Salam. Gowumysyňyz ildeşler? Gowumy jan saklaňyz? Görşüňiz ýaly, biziň TikTok kanalymyz gaty gaty güýçli neme bolany üçin gynansagam TikTokdan men efir açyp bilemok soňky döwürler. Çozuş kän. Salam Arslan Türkmen. Salam Yusuf Karaman. Salam salam. Hemmäňize salam. Ýaýyn durumy mükemmel. Allaha jana şükür. Onur dost, ýetim we ýesir. Salam size kim sponsorlyk edýär, kim pul bilen üpjün edýär? Bize halk sponsorlyk edýär, bize halk kömek edýär. Sag boluň hemmesine. Hawa, raporlaýarlar. Gelmek isleýänler men efire alyp bilýän watandaşlar. WhatsApp'dan link ugradýan efire gatnaşyp bilýäňiz. Bekliyoruz. Ben şu taýyp men ýazsam gelibilýärmikä şol ýaňky? Men göreyim hani. Ha, unutdum bolun size görünýärmikä şol? Ha? Telefonymy? Ýa-da şundan WhatsApp bermelimi? Vatandaşlar. Tamam, tamam. Hemmäňize. Gynansagam biziň alyp barýan işlerimize birazjyk nägilelik bildirýän nemeler kän bolmaly. Diýmek, şu zatlar esasynda biziň üstümize çozuşlar edýärler. Biziň üstümize çozuşlar edýärler. Gynansagam. Näme üçin diýseň, näme üçin edýärler? Ynha biziň edýän işimiz şol hökümediň aýbyny açmak. Aýbyny açybam otyrys. Dogry dälmi watandaşlar? Ine oglanyň telefonlary konsullykda galan düýnki waka sebäpli pasporty, telefony. Indi nirde ýok adamlar şu gün jaň edýär, nirde ýok. Bu maksat tükenýesine biz nomer beremzok, ýa o pälwan haramzadasyna-da nomer beremzok. Nirden tapyp jaň edýär? Indi meňkä bar. Indi bir dost oglanyňky bar. Ýagny şu konsullykdaky telefonyň içindäki nemeler dörülip, şo taýdaky suratlary paýlaşyp otyrlar. Şuňa indi biz konsullyk diýmelimi, näme diýmeli watandaşlar? Biz şuňa konsullyk diýmelimi? Biriniň şahsy telefonyny dörüp, şonuň içindäki informasiýalaryny paýlaşyp oturan bolsa, şoňa-da konsullyk diýmelimi ýa-da bikanun edara diýmelimi? Ýani bir hökümet bolsaň, şahsy durmuşa hormat goýmaly sen, biriniň telefonyny alyp galdyň, pasportyny alyp galdyň, 300 dollar puluna çenli alyp galdyň, haramzadalygy. Ýene-de biz size Türkmenistanyň konsullygy diýmäne biziň indi dilimizem baranok. Türkmenistanyň Istanbul konsullygy diýmän. Şahsy zat şu almanyň haky ýok-da, Serdar. Ýöne gynansagam şey şolar ýaly indi şulara terrorist diýmelimi ýa olar bize diýýär-de. Ýöne biz şulara näme diýmeli? Köçedäki adamyny alyp gaçyp edaraň içine salyp urup wideo zapislerem prokuratura sorapdyr welin biziň wideomyz işlänok diýýärmişin. Bilýäňizmi? Wideomyz kameralar işlänok diýýärmişin. Ha o kamera işlemeýär sebäp diýseň siziň şo gün aýbyňyz bar-da. Kameraňyz işlemeýär siziň. Bolman kamera näme üçin işlesin? Kamera işlemek üçin e, adalat bolmaly. Bikanun işler etmeli däl. Akylly, arassa işler etmeli şo gün. Eger götüňde müniň ýok bolsa, kemçiligiň ýok bolsa, çykar-da görkez kamerany. Görkezip bilmeýän. Sebäp diýseň, şo gün bir bikanun iş etdiňiz. Jemal Kaşykçy ýaly wakanyň ikinji görnüşini Türkiýe döwleti ýaşady. Jemal Kaşykçy gibi bir olay ýaşandy Türkiýede. O da Türkmenistan konsoloslygynda. Türkçe konuşuyorum ki Türkçe izleýänler de anlasyn. We Cumhuriyet gazetine çykdy, birnäçe käbir telewideniýe, kiçiräk telewideniýelere çykdy. Nesip bolsa, bu işiň soňy sizi e, hemmäňizi ýaňky şaýkalary bilen bilelikde e, ýyly açyp görkezer. Bu zadyň soňy ýa ýerde ýatmaýar. Näme üçin ýerde ýatsyn? Munça edilen iş, munça bikanun edilen işler näme üçin ýatsyn? Türkmenistanyň bir awgustdaky wakalary, wakalardaky gahrymanlyklary özbeklerde ullakan motiwasiýa boldy diýýär. O, eýwallah. Görýäňizmi? Ýaýynyň geçerli bit hyzy önerilen bit hyzyndan düşük diýýär. Oňat barýamka neme? Ýaýyn gowy barýamka ýa doňýamka? Manýak terrorist diýmeli diýýär. Olaryň kellesine ruçka kagyz bilen urmaly kellesi açylýar diýýär. Ýok, siziň telefony sorap aldylarmy ýa zor güýç bilen aldylarmy? Eee, şol oglanlaryň telefonyny zor bilen güýç bilen aldylar watandaşlar. Biriniňkini ara içine girende, içine girende alýarlar, beýlekisiniňkinem eee köçede şu wideo düşürýär-ä, eee Esenmyrat diýip bir oglanyň urlan wideosy. Şony düşürenden soň, şony urlandan soň neme edýär? Görýärler, wideo düşüripdir. Indi biz şu telefony elinden alaly lanym. Soň telefondaky wideosyny pozalyň diýip, ikilenç täzeden polisiýa arşikaýata barýar. Polisiýada bar git darp rapor al diýýär. Yzyna gelýärkä-de ýene daşyna çozup telefony elinden alýarlar. Maşyna mündirýärler-de. Soňam telefony alanam düşýär-de konsulstwa tarap girip gidýär. Bularam konsulstwa tarap girip gidýär. Eýlekilerem görnenok şo taýda. To ýest şo taýda içine girip gidenden soň bularam küçük çekmejä tarap alyp gidýärler-de bir oglany. Şo taýda düşürip goýberýärler. Telefony haçan berýär diýýärem welin, Aý konsullukdan alarsyň diýýärler. Kody gaýtadan ýazaýda diý. Ýok, kody men mälik e, linkden ugradaýyn saňa. Nemeden linkden ugradyp bilýän. Ýani WhatsApp-dan. WhatsApp-dan almaly aslynda siz o kody watandaşlar menden. Ýap diýseň, meň pikirimçe şonda Kim barka men bir mut göreýin hany kim alybilýärkä. Tanyşlaryma men ugradyp bilýän watandaşlar. Ýa tanyşlary almakçy däl häzirlikçe çünki efirde birazjyk medeniýet nemesini biz neme etmesek bolanok. TikTok'uma da şondan neme etdimkä diýýän. Mälik seni alaýyn men häzir. Ynha like bas gel. Hamşoklar şey diýen hemme zady bassyr üstür eder söýdenler diýen. Hawa. Gynansagam şeýle şol. Mukam Ergeşow güýz zorlap basylan bir bihepbe türmede şehit edilen diýen. Gaýgy Atabaýewiň tohumyndan biri ýokmuş şony gözlemeli we lider etmeli. Salowmaleýkim Usta Şatlyk salam. Köp sag boluň berýän goldawyňyza minnetdar sebäp diýseň maňa şu günem daşary ýurtlardan hem gelýär bir munt prinýat edeýin Allamyrat Mälik. Salam. Geldiňmi Mälik? Alo, salam. Salam, salam. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Oňatmysyňyz? Şükür, gowy. Sizler näme? Aý, bizem oňat, Hudaýa şükür. Indi şeýdibräk e, efiri alyp çykyp bilýäs nesip bolsa. Eý, şeýdäýmezek TikTok bar wapşe poputol. Hawa, indi men häzir açyp görkezeýin-dä TikTogy watandaşlar. Inem häzir açyp görkezeýin, Wi-Fi-den girýän. Açýan bolun, derrew signal ýok berýär. Derrew signal ýok berýär. Şonsoň neme ýok. Ha, bir türkmençilik kanal bara 25-ne çenli neme edip goýdular. Şatlyk düýn ara heşelle kakyp otyrdy. Gowşudyň kanal skory ýapylýar diýip, sypaňjyraňjyrap. Hmm. Haýsy döwlet? E, ýapylsa näme, neme gytmy, hasap gytmy? E, şo da ony. Ýapylsa açar oturarys nesip bolsa. Awa, oň üçin. Halk, halk goldaw berenden soň bulaň eden oýny bolasy ýok. Elbetde. Men şu wagt efiri açdym mundan watandaşlar. Ine, eýýäm stabil bolmaýan baglanty. Eee, bir adam srazu geldi. Ýöne e, häzir baglanty ýok diýip başlaýar. Onuň baglanty ýok diýýär. Serediň. Aý bi nemäň görünýärmikä nähili görünýär? Serediň, baglanty ýok diýýär. Arka tarapda blur neme bolany üçin. Sesim gelýärmi watandaşlar TikTokdakylar? Ya biziň bilen uğraşýarlar. Biziň edýän işlerimiz widno şu göwünlerine ýaranok. Biziň bilen uğraşýarlar. Netijede biz durmaýas. VPN ulan gowşut diýýär. Ol VPN-denmi-ka? Ýok, men Türk Telekoma daže men neme bildirdim-de. Şu neme boýunça. Barlap gitdiler, internetiňiz Google ýaly diýip, ol TikTok-dandyr diýip. Bilýän, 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 internetim işlänok. YouTube-a geliň diýeýin. Ýagny biziň halkyň puluny Mälik bular hemme ýerik paýlap otyr öýdýän a. Youtube bilen ara bular sawmesni işleýär şona bildim. Sebäp diýseň bara men şu Şatlygyň kanalyna her hili ýol bilen Youtube-da bara žalyp ugratýan zat etýän hiç näli täsir edenok da. Emma meňkä žalyp etýärler on polny ýagdaýda bara işleýär. Şeýdibem ýapyldy. Kanalymda. Bize haýran, bize haýran. Yani Ýok, mine bu şart nesline menem ýapýan basym skoro da. Oňa men köýüne düşýän basym nesip bolsa. Menem bara skoro žalba neme suda çekjek garoç. YouTube-am, şoň kanalynam YouTube-a ýaman bir hili. Şoňam başynda oturanlar bir topar haramzadalarmyka diýýän. Bizler ba biçäre da näme diýeýin. Garaz biziň biziň bilen uğraşýarlar. Hawa, biz pulsuz bolup bileris, ýöne biz halk sakla bilmezler. Mhm. Pul çözýän bolýar da hemme zady. Men şu taýyp gene men nemäni uğradyn hany? Myrat Razakowa da bar ugratsana onsoň bu direliş türkmen bolmaly ýa-da meň özüm ugradaýyn. Ugrat ugrat Myrat Razakowa da ugrat direlişe de ugrat şolardan nemäňden paýlaşaý. Bolýa. Şu gün oturyp ýörite şuny düzdüm. Sesiň ýapyldy. Mälik. Şuny oturyp şu gün ýörite Zoom-yň üsti bilen YouTube-a çatdym watandaşlar. Bar işim şuňa öwürdim. Intägem öwrenip otyryn. Birinji gezekde tehniki näsazlyklar çyksa çykyp biler. Aýyplaşmaň. TikTok Özbekistanda men resmi sebäbi ugradaýyn. Jelepler köpelip gitdi, ýaşlaryň aňyny bözüberdi diýýär. Ýaman agyr işdär internet. Şatlygyň maşyny kakan, şatlygyň maşyny kakan diýýär. Hoş geldiňiz, hoş geldiňiz. Ee, häzir bir minut men bularam alaýyn. Direliş Türkmen. Gurban Meredow, Direliş Türkmen. Efiriň nemelerini pozmalyň watandaşlar gaýrat ediň. Esasy zat şoldur. Alo, salam aleyküm. Aleyküm salam, ýagşymy? Ýagşymy jan saglyklar, oňatmy? Äý, menem men pahyram bar-a bilýäň özüň, şo garaşyp sabrym suw edip otyr. Hä, hä. Dogry, dogry. Tere şu bir zat bar-da, oňatmy Mälik? Gowumy ýagdaýlaryňyz? Ine, şu bir zat bar-da, men aýdaýyn häzir şi. Öz türkmeniň ýüzüňe garap, Siz näme başaryp bildiňiz, ýollar açdyryp bilýäňmi diýýär welinem, meň jogap beresim gelenok şoňa bar. Sebäbi men ors däl-ä, menem türkmen-ä, olam türkmen. Ýok, bolýa maňa bir ors ýa türk gelip menden sorasa men uly höwes bilen jogap berjek näme edendigimiz barada. Nähili öz hakymyzy gorkman-ürkmän soraýanlygymyz barada, bir giden haramzadalary ýüze çykarýanlygymyz barada, ýagny bu syýasatyň nämedigini bilmeýän adamlara düşündirýändigimiz barada aýdyp berjek ýöne öz türkmeniň aýdýada gözeňetir kynçylykdan hemme zatdan gaçyp gelip bu taýda işläp ýören adam maňa sorag berýär bu günki gün. Direş, sözüň bolsa mara bilýäňmi Türkmenistanda diňe bizler ýaşaýan ýalylar, olar ýaşanok Türkmenistan olara degişli däl ýalak bara bize şon ýalak samsyk sumsuk bolgusyz bara soraglaryny berýärler da. Ondan haýran galýan menem käwagt. Eý nämä gerek o şu zatlar Mälik sen nädip ýörsüň aý zat diýip bolgusyz bir ohow seň çagaň hatyrasy üçin seň bir geljegiň ýagty bolsun diýip Zulumdan bir gaç diýip baý edilýär şulara. Ýene Salowmaleýkim watandaşlar. Polny guýulan na bulan kellende men näme diýin. Bagyşlarsyň sözüňem ol dowam ediber. Ýok men bara bir zada gaharym gelýän zady-da bir pikir edip gör ýa bir bir sany türk aýdýa. Bu diýýä Türke gelip diýýä bulaň gözleri açylyp diýýä ýürek iýipdir bular diýýä şeýdip söz sözleýändir diýýä. Indi biziňkilerem Türkmenistandan Türkiýä gelip bir zajyk göz açylyp agaran saýgaryp o näme bu näme diýip gelip bize sorag beren bolşuny görýäňmi? E git oturan adamlara sorag ber Türkmenistan seň ýaly garaňa basyp oturan adamlara sorag ber gaýratyň çatsa. Saňa birža baranda iş bermediklere sorag ber. Hawa. Ber şolara gaýratyň çatsa, gazyňa toňa seretmänlere sorag ber. Gelip bize sorag berenler, olar näme üçin bize sorag berýär? Sebäbi arkaýynçylygy bar, bular hiç zat edip bilmez. Bularyň arkasynda duran hökümet ýok. Bular bir uçup bilmeýän serçe ýa guş ýaljak diýip göz öňüne getirip pikir edýärler bulary bilýäňmi? Sebäbi taýakly urup ýören sylaýarlar-da, hormat goýup el uzadýan, ýagny biz diýýäs-ä her birimiz, gowy durmuşda ýaşaň, bagtly ýaşaň, agzybir ýaşaň, bolelin ýaşaň, öz ýurduňyzda gülläp ýaşaň diýýäň we ýok ýaşajak ýaly ýüzüňe çilýopkasyny atyp salýar-da. Sebäbi it durmuşda ýaşap öwrenen, alyşanok şu zatlara. Dogry. Menem şu wagt bir zat goşasym gelýär welin, direliş. Şu diýýän ýurduň içem-ä gowy däl welin, ýurduň daşam-a bir bal akyp duran-a, haýran galýan, aý, özgürlik diýdi, ýa bir zat diýdi, ine, erkinlik diýdi, bärde men-ä hiç zady bir olar ýaly bir o dereje Sesiň göremok. haýal gelýär, Gurban Meret. Diňe gulçulyk edip geçdik-le bärdedem diýýän, nähili boldy, işden işe gelýäň, ýene bular ýaly azaba üçin doglan ýaly-laý biz-ow diýýän. Aý bulara aýryp görkezip, ynha aýrybam görkezdik diýip şeýdip eline tabaklyja geliň indi ýaşaň gül ýaly ýurduňyzda demokratik, hawa gitseňiz gidiň, gelseňiz geliň ynha gül ýaly durmuşyňyz bar. Eee nähili ol. Neme ýaly bolasy gelýärler dary, özlerini han ýaly duýaslary gelýär, hiç hili azap etmänjik ýetesleri gelýär oňa-da. Han ýaly ýaşaslary gelýär. Hawa, ýöne barmagyna, dyrnajygyna-da zyýan barasy gelenok. Göreşesleri gelenok. Ýa-da käbirleriniň e, aň düşünjesi ine Güläligulluk komandasy döräpdir, Güläligulluk komandasy. Hemme zat olar üçin gyra aýryp zyň, krizisem, kösençligem, türkmeniň gelen derejesem, mertebesem, abraýam Hemme zady gyra aýyryp zyň. Bulara birinji ýerde durýan zat bähbit. Hemme zady şahsy bähbit, biznes. Meň biznesim, meniň işim, hawa meniň nämäm? O düýnki Şeral Sadyňam dawa etýän zady meniň işime zyýan berdiler diýýär-ä. Ana şol näme üçin şol şon ýaly? Näme üçin şol şon ýaly? Sebäp diýseň, onuň konsullyk bilen alyp barýan işiniň öňi alyndy. Bir hil bir zat aýdasym gelýär-de, sözüň böleýin oý Nura, şu wagt ine men şo bir mahallar aýtdym. Göçüp gaýtdym bir ýerik ine şu kwartirada ýaşaýan welin şular ýaly zatlara girýän we menden şu taýdan gaçyp aýlanyp ýörler daraý masgaralaý bolup ýöreýşler diýen daraý bu gorkuşyp titreşip aý girmesene Serkan Özdemir Bey hoş geldiňiz. Mikrofonyňyz kapaly. Eşdilýärmi Nury aga? Hawa ýok siziňki eşdilýär. Serkan Özdemiriňki kapaly. Meň diýjek bolýan zadym nire haýsy nähili derejä gelipdirsaý bular ýaly gorky bormaý diýýänlarow ýöne bular mendenem gaçyp aýlanyp ýörler gaýrat et girme diýýälermi aý ýok Aý haýra be. Gorky. Ýanyňdakylar tirýek çekýärmi? Ýanyňdakylar tirýek çekýärmi seniň? Ýok, olar ýa. Ýa başga nemeler bilen meşhur bolýarmy? E şo şony edýän adamlar şeý diýýär şony. Şony edýän adamlar diýýär şony. Maňa biri gelip akyl satýar sen ýutuba girme diýýär. Menem oň ýüzüne diýdim. Senem diýdim Facebooka azrak gir diýdim. Senem Facebooka azrak girip hereket etgin diýdim. Bunun Men sesini nasıl test edeceğim ya? Ses açıldı mı acaba? Sesim geliyor mu? Ses. Geliyor geliyor. Ha, e, merhaba herkese arkadaşlar. Nasılsınız iyi misiniz? Sağ olun sağ olun teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz sağ olun. İyiyiz. Heh, güzel ses gitmesi iyi oldu. Vallahi sohbetiniz güzel geçiyor dedim. Araya bir geleyim size yüzünüzü görelim, bir muhabbet edelim. Sağ olun, sağ olun. Sizin kamera kapalı mı yoksa kendiniz Yok kameram kapalı değil de ya bunu ben ilk kez kullanıyorum da bir saniye nereden açılıyor bu? Heh, açıldı. Tamam, şimdi tamam, oldu. Şimdi oldu. Tamam. Nasılsınız Serkan Bey? İyi misiniz? Siz de bir bu e, Gülaloğlu komandası var. Onun başlıkları, e, patronları Şatlık Şehir biliyorsunuz. Ha, evet, Zaten evet. son zamanlarda bazı fotoğrafları, videolar atmaya başladı. Bu nereden geliyor biliyor musunuz? Bu arkadaşların geçen 1 Ağustos e, protestosunda telefon, cep telefonları konsolosluk tarafından e, alındı, çalındı. Yani hırsız, hırsızlar çaldılar diyelim. Oradan da o fotoğraftaki resimleri, telefonları servis ediyorlar oradaki bu Şatlık Şehri. Yani düşünsene Şatlık Şehri bir projedir, pro, proje. Yani Türkmenistan tarafından bir proje. Ve bu, bu pro, projenin de e, kuyruklarını burada işte Sadık Kargo, işte birkaç tane daha e, TikTok'ta şurada burada yayına çıkan birkaç tane kadındır, çocuktur bu kendi Aha. şahsi şeyler için, çıkarlar için gelenler var. Görüyorsunuz yani halkın karşısına çıkıp da utanmadan konuşabiliyorlar bir de. Halkın karşısına. Bizim dediklerimiz neresi yalan? Hiçbir şey yalan değil. Hepsi doğru şeyler söylüyoruz. Bir tane şeyi fazla büyütüp de söylediğimiz yok. Ama maalesef yani hakikatler güneş gibi ortadayken gelip bizi tenkit etmeye çalışıyorlar. Yani bu kadar e, rezillik içerisindeler bir de. Yani o konuda haklısın zaten. Ee, şu anda yaptıkları iş bundan şey kaynaklanıyor. Bir de hani millete böyle sindirme ondan sonra herkesin ailesine gitmeye başlamışlar. Çünkü e, bizim akrabalar da herhalde gitmişler. Öyle bir şey geçti ama e, evet. e, başkalarının da ailesine gidip işte görüntü alıyorlar bilmem seyrettim baya e, ailesel yani bir taraf aile tarafından baskı yapmaya başladıklarını gördüm. Tabii ki bu da diğer boyutu. Hani yıldıramayınca ne yapacaklar? Bu sefer aileye yöneliliyor. Bu sefer aile tarafından taraf var. Ailenin bak hem mağdurlar tamam bu çocuklar? Hem mağdurlar burada dövülüyorlar. Bıçaklanıyorlar. Yani şikayetçi taraf gene Türkmenistan'da baskıya uğruyor. Ya hem biz şikayet ediyoruz yani diyoruz ki kardeşim Hı. biz götürdüler haksız kanunsuz bir şekilde darp ettiler, saldırdılar. İşte konsolosluk tarafından e, bizim e, eleman bir tanesini işte ben de aktivistim falan deyip de bizim çocuk tanımamış. Yani iyi niyetli olduğu için arabaya binmiş. Bunlar da demiş ki ya biz demiş konsolosluğun arka tarafından gidelim orada polis var falan deyip de kandırıp Hı. direkt konsolosluğun içine götürüyor. Bırakıyor. Oradan da 12 bin lira parasını 10-12 bin lira gibi yüksek bir miktarda parayı sayıyor. Çıkıyor gidiyor. Düşünsene. Para karşılığı adam kaçırma gibi bir şey var. Bunu da konsolosluk resmi resmi yüz ya bir, bir, bir ülkenin Türkiye'deki konsolosluğu yapıyor bunu. Böyle bir rezalet olmaz yani. Buna biz konsolosluk mu diyelim şimdi? Ne diyelim? Kalkmışlar son... bir de dövmüşler video kamerayı Hı-hı. kapatıyorlar, dövüyorlar. Bir şimdi kayıtlarını e, savcılık istiyor bunlardan diyor diyorlarmış ki bizim videolar e, kameralar kaç kaç ne kadar zamandır çalışmıyor diyor. Ha, bozuk her zaman. Bozuk ha, her zaman gibi bozuk ha. Biz de inandık. Yani bunlarmış şeymiş 3 gün önce 3 gün önce de bizim bu olaydan 3 gün önce de bir tane çocuk e, polisle saldırı şey tabancayla oraya saldırı yapmışmış e, konsolosluğa. Hı. Tamam video kameralara kayıtları gönderin diyor. Kamera bozuk diyor. Şimdi gel de inan buna. Şimdi bir tane çocuğun üstü hakkından da şikayet etmişler belli ki. O çocuğa işte tabancayla saldırdı diye iftirayla böyle bir şey yapmışlar. Biz biz de bunu e, şeyden duyuyoruz yani. Bu olaylar yüzünden savcılıktan duyuyoruz. Böyle bir şey daha oradan da olmuş yani. Bu kadar kendisine rezil etmiş bir konsolosluktan bahsediyoruz. Şimdi biz biz mi yap dedik şimdi diyecekler siz kendi ülkenizin konsolosluğuna rezil ediyorsunuz. Biz mi yap dedik kardeşim böyle şeyleri? Biz mi gidin adam kaçırın dedik? Yapmasaydılar. E şimdi e, yapan utanmıyor da bunu söyleyen mi utanacak? Yapan utanmıyor bu tür şeyleri. Yapan yapınca utanmıyor. Değil mi? Şimdi biz konuşunca belki diyecekler işte kendi ülkenizin konsolosluğunu rezil. Ya kardeşim o kadar cesaretin varsa git konsolosluğa deyin ya. Bizim ülkemizin yüzüsünüz rezil ediyorsunuz bizi deyin yani. Değil mi? Aynen doğru söylüyorsun. Melik vay. Ee, birazcık komentar e, şey yorumlarda okuyalım. Ee, ne diyor? Ağam selamun aleyküm. Bugün uçak gitti mi haberiniz var mı? TikTok'ta paylaşıptırlar diye. Vallahi ben işitmedim. Bugün uçak gitti mi haberiniz var mı Serkan Bey? Yok benim haberim yok. Geçen hafta gittiğini biliyorum çünkü e, çağırmışlar. Hani bizden bileti olanlar var iptal edip de hmm. e, gidenler oldu. Geçen hafta gittiler. E, tabii ki özel sebeplerden dolayı hastalığı olanlar gitti de. E, oradan hmm. gelenler var. Öğrenci olanlar geliyor. E, Valla son aldığı kararlara göre artık haftada bir sohbet haftada bir defa mı çıkış yapacaklardı? Valla bunlar zaten bir şey yapıyorlar. Kimseye de haber vermeden yapıyorlar. E zaten aramışlar ve ne, ne zaman sürede aramış bilmiyorsun. Bayan e, şey tarafında bu avcılar tarafında demişler ki e, bir saatim var havalimanına gel. E, kadıncağız bir saat havalimanına nasıl gitsin? Ya. Ya yani bir saat, saat kala haber veriyorlar. Yani bir saat kalınca nasıl uçarak mı gidecekmiş oraya? E işte artık orada da o gitmediği için yerine başkasını mı gönderiyorlar? Alttan bir şey mi yapıyor? Onu da bilemiyorum yani. Sonuçta ya. o koltuğu da birine de satabilir yani. Ya zaten he diyecek biz siz çağırdık gelmediniz. Gelmediniz zaten. Başkasını yerinize başkasını koyduk, gönderdik. Hı. Tabii ki orada bekleyenler de biliyorlar ne zaman kalkacağını. Ya valla çok e, para dönüyor hem de nasıl ama. Ee, şey soruyor burada bir Marcus Forever soruyor. Ee, neden diyor e, Türk haber ajansları bu protesto ile ilgili e, Türkmen halkının sorunlarıyla ilgili e, zorluklarıyla ilgili haberleri yayınlamıyor Türkiye Cumhuriyeti diye soruyorlar da. Şimdi neden yayınlamıyor biliyor musun? Bak ben size bir örnek vereyim. Ee, eğer ki yayınlasalar e, bir şekilde engel oluyor. Bakın ben e, yaklaşık hemen hemen 8 aydır, 9 ay yakındır süredir Türkmenlerle ilgili olarak ne görüntü olursa ben kendi e, YouTube kanalımda yayınlıyordum. Ve mesela YouTube kanalım 2 gün önce kapatıldı. Ve yeni baştan açtım. Ne zaman yani Türkmen olsun ya da bu şekilde bir sıkıntı olsa yardımcı olmaya kalktığı zaman bir şekilde engel olunuyor. Ya. Yani ya. o konuda engel vardır sonuçta. Hani e, haber ben konusunda zaten bu şatlığın. Kanalyny ben e, benim videolarım var orada. E, benim ailemin, çocuklarımın kanal e, resimlerinin onun gibi şerefsiz, adi bir kanalda gözükmesini istemiyorum. O yüzden bireysel e, mahkeme başvurusunda bulunacağım. Aha. Onun sonucunda YouTube'a göndereceğim. Bakalım bundan sonra kapatıyor mu, kapatmıyor mu? Eğer kava- kapatmıyorsa YouTube'u da dünyaya tanıtmış oluruz. Ve bunu da yaparım yani. Bu sefer Twitter'ı kullanırım. Instagram'ı kullanırım. Hı hı. Facebook'u kullanırım. Her yere YouTube'un böyle bir şey yaptığını yayarım yani. Yapacak bir şey yok. Ama yaparlar çünkü geçen bana öyle bir şey geldi. Mahkeme kararı olduğu zaman biz şey yapıyoruz dedi. Oradan resmini alıyorsun, gönderiyorsun şeye doğru. e, YouTube'dan. O iki defa ceza aldı mı zaten te- şeysi kanalı kapanıyor onun. İnşallah onu ben e, Aynen. başka işim gücüm yok. Zaten onun gibi şerefsizleri e, kapatması lazım ki biraz dünya güzelleşsin ya. Zaten hep pislik kokuyor o kanallardan. Başka yaptıkları da bir şey yok. İftira. Geçen işte bu çocuğun ailesinde gitmişler, konuşturmuşlar ama onun yaptığı bir iş değil. Yani arkadaşlar şunun bir dadaydı. Şu şartlık şehifin edyen talantı değil ol vatandaşlar. Şu şartlı onu yer gözünüzde unutma. O bir, bir piyeşke ol, piyon. Ona kömek edyen Hop, Türkmenistan'ın Milli Howpsuzluk Komiteti var bak. Türkmenistan'ın Milli Howpsuzluk Komiteti şu derece peselli vatandaşlar. Şu derece peselli, aşak kaçtı. Hükümet edarası indi şular yer bol uksuz zatlar bilen meşgul. Halkın derdi bilen meşguller bular. Şoň üçin bularyň maskarasyny çıkarmagan biziň elimizde. Halk siz bilin esaslar. Kim dost, kim düşman şonu bilin esaslar. Çünkü halkın yanında durması gereken hükümet ana urulan yencilerinin tarafında durmada. Hi gördüňiz, eşitdiňiz mi şonu ýa Hani Şeral Sadikov'un e, öýüne barypdyrlar, çagasyny, ejesini sorapdyrlar. Eşitdiňiz mi şunu ýa Eşitmeýäňiz haramzada sebäbi Şeral Sadikov hem haramzada, hükümet hem haramzada. Şoň gollap otyr. Eğer haramzada däl bolsaň, onda gidiň de kardeşim birazcık olara näme üçin siz şunu ýaly bir kanun işler edýär, siz şunu ýaly näme işler edýäňiz diýip, näme üçin olara sorag beren ol? Çünkü konsustan özi haramzada. Yani halk e, biz näme üçin şu ýola çykdyk? İşte şuň üçin çykdyk tagam. Şunu seredin, görüň, görüň biziň aýdýanymyzy ýene bir gezek subut etdiler. Biziň aýdýanymyzy. Şular haramzada, indi şu haramzadalaryň indi halkyň öňünde hasap bermeli diýenimiz üçin çykdyk da. Ine şonam subut edýärlermi şu wagt? Edýärler. Eğer biziňki ýalan çykjak bolsady, biziň oglunyň arkasyny tutup hereket ederdi Türkmenistana hökümet. Bularyň maşgalalaryny aňarda baryp agladyp Farhaty diýe ejesi aýdýa, dön diýe ýoluňdan dön diýe. O görgül urulan ola ol näme üçin dönmeli ol? Urulan, ýenjilen, alyp gaçylan ola. Näme üçin o dönmeli? Şonu hökümediň mehemesi etdirýär. Ine hökümediň ýalňyşy seret görýäňiz dämi? Urulan adama dön diýmersiň ha, ýoluňdan gaýt diýmersiň ha, sen hem äkidilseň, hem urulsaň, gyz bolsaň, iznasilik desseler, zorlasalar, sen hem çykyp hakyň gözleseň, sen ýoluňdan dön diýip duran biri. Pikir edip görüň, näme üçin ýolundan dönmeli? Hökümet edýär şu arşikaýat etmesin diýip edýär şonu. Sebäp diýseň, olaryň özleri hem bilip otyr, kim ýalňyş, kim praw. Özleri hem bilip otyr. Doğru mu benim aýtýanlarym vatandaşlar ýa-da ýalňyş bolsa ýalňyş diýiň ho. Belki de Hanogly ol sen aýdan hökümetiň hem el el garalygy bardyr, eden etmişi bardyr, şatlygam olan götünüň bokuny bilýändir we olary gorkuzyp arkaýyn etjegini edýändir. Ýagny sen şatlyk näme üçin hereketleň edýän diýip bir polisiýa ýa organ işgäri oňa sorag beren halatynda sen näme gurulýaň, sen özüň dämi gyzlara jelepçilik etdirip oglanlary tutup pul alýanyň ýa falan falan diýip olam bir-birine garşy kompromat, ýagny bu oppozisiýa da bize garşy kompromat toplaýyş Bular hem öz aralarynda bir-birine kompromady ýetikdir. Ýagny bu diktator sistema orsuň balotasy ýaly her bir adam özüne çekip Bu adamam, erbet adamam bilelikde dograp duşuwat bilýäňmi? Pikir edip görüň, bizler derdimiz aýdamyzda bir kuş kelle çykyp bize jogap berjek bolýar. Ýagny özüne bir wezipe berýär, öz özüne beýnisinde wezipe berýär. Aho baklajan, sen kim bize jogap berer ýaly? Sen bizim derdimizi biz senden soraýasmy? Ya bizi bizi başymyzda, başymyzda otyra biri ýörite belenip, biz şol adam hakymyzy isleýär. Siz ýalaklardan isleýän doga. E men Ya, elime berseler de, häzir serep pikir edip görüm, han ogly ne meniň derdim bar. Meniň keselelem bar. Meni dogran adam bu gün görseň ertir ýok. Men şony görüp bilmesem meň durmuşymam nälek bolýar bir pikir edip gör. Indi şol adam meň öňüme çykyp böwet bolsa ýagny meniň öýüme gidip bilmeýänligime şol adam böwet bolsa men oň jigerini sökýän göni. Bular hiç zatdan gorkmaýan ýaly hereket etýär guş ketek beýni sölenler bar hudaý uran hudaýsyzlar. Kim sizler mazary nesibäňiz bolsun hernä. Hak hudaýdan diläp oturandyr. O video nädip edipdirler diýsene Serkan Bey siz izlediniz mi o videoyu bilmiyorum da. Bu Hangisi? Farhat denen çocuk var ya konsolosluğa kaçırılıyor. Onun annesini konuşturtuyorlar Türkmenistan'da. Ha, o en son yayınladığını Ha. izledim. Ha. O videoda o videoda ne var biliyor musunuz? O videonun e, altında aynı anda e, şey yapıyorlar. Farhat'ın babasını orada Milli İstihbarat içeri alıyor. Üç gün içeride tutuyor. Haksız bir şekilde. İçeride tutuyor. Ve bu çocuk da buradayken diyorlar ki annesine diyorlar. Diyorlar ki bak diyor babanı diyor o milli MHM diyoruz biz ona. MHM diyoruz. MHM'de öldürtürüz diyorlar. Babanı orada öldür, öldürtürüz diyorlar. Farhat'ı da İstanbul'da öldürtürüz diyorlar. Bak böyle video yapmazsan öldürtürüz diyorlar. Bak böyle korkutarak yapıyorlar. Bakın. Yani bu kadar şerefsiz, namussuz bizim hükümetin adamları var maalesef. Bu kadar şerefsiz, namussuz. Yani bu kadar adi oyunlarla kendilerini işte biz sanki haklıymışız da zaten orada özellikle o kelimeyi kullanıyor. Bana diyor şartlık diyor zorla yaptırmadı diyor. Niye bu kelime özellikle söylettiriyorlar ki? Millet öyle sansın. Hayır öyle bir şey yok. Gerçekler de farklı. Zorla yaptırmazsanız kim senin şartlığı nereden bulup da ne, nereden bilecek onun böyle işlerle uğraştığını? Ama mesela ben Türkmenistan'da şey internet mi var da YouTube mu izliyorlar da e, şartlığı bulsun böyle işler yaptığını bilsin. Yani Ya şimdi işin enteresan tarafı ne biliyor musunuz? Mesela hadi ben konuyu bilmemiş olsam ben kendi açımdan ya derim ki örnek veriyorum ya Nuri yalan söylüyor derim. Ama Yani. işin içerisinde ben de vardım ki şöyle mesela ben kendi açımdan anlatayım. Ya mesela örnek veriyorum ben Nuri'yi dolandırdım. Ya Benim adıma kalkıp biri Nuri'ye niçin para ödesin değil mi? Bu birincisi. Mesela bana parasını başkası ödüyor. Kalkıyor üstüne benim oradaki akrabalarımın üzerinden tehdit göndermiş onlar. Demişler ki işte ölüm tehdit falan filan demişler ki Serkan'a söyleyin oradaki işte videoların şudur budur hepsini silsin. Yoksa böyle böyle olacak tarzında tehdit etmiş. Bu da benim kulağıma geldi. Ben silmedim. Ha yayın e, YouTube kanalım kapatıldı mı? Evet kapatıldı. Şikayet üzerine çok fazla spam gelmiş ve ondan dolayı kapattılar. Ha itiraz ediyoruz tabii ki. Her gün itirazımızı yapıyoruz. Ama bu kesinlikle doğru yani. Orada bu şekilde bir sıkıntı var. Hani o piyon onu koruyanlar var mı? Var. İnsan şöyle düşün. Sen kapında beslediğin köpeği evini koruyorsa sen onun yemeğini de verirsin, suyunu da verirsin, bakarsın. Köpeğin ne kadar da e, sıkıntılı bir hayvan da olsa sonuçta senin evini koruyor. Yani. Şatlık ve şatlık gibiler de orada köpek niyetine işte koruma görevini yapıyor. Ha işin boyutuna baktığın zaman e, hani bizde bir laf vardı. Bir baltaya sap olmamış ama e, bu şekilde orada ömrünü geçiriyor. Ha orada da onun işi bitince onun yerini başkaları alacak. Ya. Yani Murat Rızak bizim burada hoş hani geldiniz. Video kameranızı açın da. Ya o yüzden oradan yapılan dön- e, dolanma ondan sonra bütün e, Türkmence ne diyorlar hani e, işte maşenliklerin her işin üstüne örtülüyor. Ta ki işte kendi zihniyetiyle aynı olursa. Var burada Millet- bir Türkmen e, arkadaş var da sağ olsun yardım ediyor. Öğretiyor size. şey diyeceğim. Ee, arkadaşlar şu tayda dinle oturun e, iyileşsemiz şu vat ne adam orkadiye bir on ne adam diye. Ya e, nemedin her kim like bassın vatandaşlar efir paylaşın like basın yani şulara yalak spamlara karşı yaman peyda ol. Ya Evet evet. Bizim vatandaşlar hökmünde öz nemäňizi görkezin, e, golluňyzy, poddeşkaňyzy. Biz ejiz, ýöne biz köp, şu bir köplük bilen ýeňmeliler. Tagam maksadymyz şu halkyň köpçüliginiň gollugy bilen ýeňmeli. Eger siz müňlerçe like bassaňyz bara, olar o taýdan 52 spam iber, diýer bersin. Ol ýapylmaýar. Siz ýöne sizem gorkup otursaňyz, ha o meňkinem ýaparlar, men şu at premo efir nämäňe sany edip oturyn. Abonentiň 1000-den geçeni üçin edip otyr. Ha pul üçin edýänmi? Ýok, reklama ýokdur içinde. Üns berip görüň, ýekeje wideolarymda-da reklama ýokdur. Reklama diýip bir ptiçka bar, şony açaňdan soň pul gazanyp başlaýaň, ondan öň saňa pul gazandyranok YouTube. Mende şu reklamasam ýapyk dur watandaşlar. Şu şundan gazanýar diýmesinler diýip. Sag boluň. Ýönekeý raýatlar şu günem 100 lira, 200 lira atan watandaşlar hemmäňize sag boluň. Ýani şu siziň hasabyňyza biz e, gezip ýaşap ýörüs. Gelip çaýymyzy içip giden dostlarymyz bar. Her e, ýüzüni birinji gezek tanyşyp Hatda Gurbanlykda görşenlerimiz bar. E, hemmäňize minnetdar Allah ýalkasyn. Siziň goldawyňyz bizi aýakda tutar. Goldawyňyzy esirgemäň, gaýrat ediň, e, laýklaryňyzy basyň. Sebäp diýseň spam zyňyp bilýärler, spamdan goranmak üçin, bolmasa laýk üçin däl ol. Spamdan goranmak üçin. Myrat hoş geldiň Myrat. Salam aleyküm. Hoş Salam, bulduk. Salam, hoş geldiňiz. Gowmy ýagdaýlar? Unutmaýyn. Selamlar Serkan abi. Nasılsın abi? Hoş. Merhaba Sen Murat, de nasılsın, iyi misin? çok şükür abi. Seni de canlı görmek varmış ya. Seni hep Ha. YouTube'da seyrediyordum da. Valla İstanbul İstanbul'da olan varsa gelsin ofisime çayımı içsin. Bir gök çay demlerim size. Ya, İnşallah inşallah. Gelirsen mutlaka geleceğim sana. Mutlaka. inşallah. Serkan abi senden bir şey soracağım izin versen. Ben de Türkçe Var. biliyorum da. Ha, Benim video sor. roliklerimizi siz kendi kanalınızda koyuyorsunuz da benim ne Hı. söylediklerimi siz anlıyorsunuz mu orada? Ne dedim, ne konuştum? Mençe bilýär abi. Vay %85 anlıyorum. Anlamadığım yerde de sağ olsun Türkmen kardeşlerim var. Kaynanam da zaten Türkmence biliyor. Hemen diyorum ya diyorum şurada ne demişler acaba? Ne gepleşmişler? Hani ne konuşmuşlar? Bir söyle bana diyorum. Anlatıyor. Bak size çok teşekkür söylüyorum. Neden biliyorsunuz mu? Çünkü bizim bu opozisyonumuzun yapmadığı hareketlerini siz yapıyorsunuz da. O yüzden ben size çok teşekkürler söylüyorum. Allah razı olsun sizden. Çünkü ne demek istedim burada? Bak bazıları kıskanıyor işte. Biliyorsunuz kıskançlık. Kıskançlık var bizlerde. Evet. O yüzden kıskanıyorlar işte. Hmm. Kıskançlık O da gecesi- o da o da bir başlangıç etaptır abi. Anlatabiliyor muyum Serkan abi? Ki e, hiçbir yürütülmeyen bir memleket olduğu için böyle bir şeyler normaldir diye düşünüyorum. Hmm. Ki e, zamanında siz de belki belki diyorum ki hani e, sizin de eski döneminize baktığınızda belki Türkiye'de böyle durumlarda geçmiştir diye düşünüyorum. Onun için e, belki siz bizi daha iyi iyi anlıyorsunuzdur. Yani bizim şu anda tecrübesiz tecrübesiz hareketlerimizi, e, e, konuşmalarımızda hata yapmalarımızı, bilmem nelerimizi siz daha iyi anlıyorsunuz diye düşünüyorum. E, ve inşallah sizin şu Türkiye Cumhuriyeti'nin bizim bize vermiş olduğu desteğiyle inşallah e, yani benim bu kendi şahsi düşüncelerim inşallah inşallah yakın zamanda bu şeyi de deviririz yani bu, bu diktatörlüğü de şeyi de çünkü e, biz bir kardeşiz sonuçta. Yani Türk olsun, Azerbaycan olsun, diğer ülkeler olsun fark etmiyor. Hepimiz bir kardeşiz sonuçta. Yani köke baktığımızda, tarihe baktığımızda da yani böyle geçmişlere baktığımızda e, sonuçta hepimizin kanımız neredeyse birdir. Hani olabilir başka bir soy, bilmem ırk, bilmem nesi, dil ya da şive farklılığımız ama e, kana gelince konumuz hepimiz aynıyız diye düşünüyorum. Siz bilmiyorum nasıl düşünüyorsanız ama benim konu düşüncelerim bu taraftandır. Yani bu e, şeye meyillidir. Onun için e, sizin vermiş olduğunuz desteğinize çok çok teşekkür ediyorum gerçekten. Çünkü e, demin Diriliş arkadaşımın dediği gibi e, birçok e, apo, yani bizim şu apozisyon dediğimiz yani e, muhalefetin içinde olan birçok Türkmen e, vatandaşlarımız sizin gibi destekte bulunmuyor açıkçası. Ve onun için siz ne kadar kanal açsanız da izin istiyorsunuz. Paylaşabilirsiniz. İzin istemeye gerek yoktur. Benim videom olur. Nur e, Nur'un videoları olur. Hiç Diriliş'in olur. sormaya gerek yok. Paylaşabilirsiniz. Eğer gerek e, gerek gerekirse biz size e, reklamımızı da yaparız. Edin yani ne kadar yardımcı olursanız o kadar bizim için sizden büyük bir destek ol, olduğunu biz hissediyoruz diye düşünüyorum. Onun için siz yapın ve kimsenin de lafına bakmayın. Hani para kazanıyordur, şudur, budur. Onlar boş laflardır. Ben onlara hiçbir zaman tık, tıklamıyorum. Siz Evet. onu geçin, tamam mı? Siz onu devam edin. Siz Hı hı. yapıyor musunuz? Yapın. Biz biliyoruz sizin niyetinizi bildiğimiz için siz yapın. Okey? Yani benim size söyleyeceklerim budur. Onun için izin istemenize de gerek kalmıyor. Ha, Şu an aynı anda TikTok'u da açtım. TikTok'ta da yayın devam ediyor arkadaşlar. Bakalım e, nedense bilmiyorum ama bu internetimden mi var, cep telefondan mı? E, cep telefonu internet hızlı, oradan çalışıyor. Bazen çalışmıyor, oradan da çalışmıyor. Bazen buradan çalışıyor. Yani normal bildiğim standartlar olmuyor. Yani şunu çalışması lazım dediğim şeyler çalışmıyor. Var bir şeyler uğraşıyorlar. Türkmenistan'ın milyon dolarlarını bolgusuz zatlara harca dedi oturmaň o şehif we meheme Türkmenistanyň haramzadalary. Bizim paramız bizde kalsın ya. YouTube'a, TikTok'a basıp oturmaň meni susturjak bolup. Biliyorum bunlar bin milyon dolarlarda harcarlar şimdi bu para benim kanalları ya, kapatmak için de. Dün açmaya çalışıyorum, açamıyorum. Sa- sıradan bir yayın ya. Sıradan bir yayın. Eskisi gibi. Topluluk kuralı cezasını yemiştim ben. 7 gün. 7 gün 25'ine kadar kapattılar. İkinci kanalım var. İnternetim de var. Bu sefer de çalışmıyor. Çalışmıyor. Yani hiç düşünüp bolana o iyileştir. Ne olup internetimde. Şoň üçin bugün e, Zoom Zoom'u satın aldım. Zoom'un bir aylık bezlimit şeyini satın aldım. Onun üstünden YouTube üzerinden yayın yap, yapmak için açtım yani. Ha, süper. Ben şimdi şeyi söyleyeyim o e, reklam konusunda da arkadaşlar hani benim önceki YouTube kanalımda mesela son 3 yıla baktığın zaman genelde e, YouTube'daki kazancı e, biz Türkmen kardeşlerimizin oturum evrakları için kullanıyoruz. Hatta çekilişler dahi yaptığımız oluyor. En sonki Ramazan ayı çekilişinde ben 100 tane Türkmenin oturumunu ücretsiz yaptık. Ha, Hani, e, Evet hani çekilişte şöyle mesela canlı yayını açıyoruz. Ee, oradan tek tek bağlanıyorlar. Ee, ondan sonra işte artık 1000 kişi bağlanırsa arasından hani imkanımıza göre, kazancımıza göre e, ben o şekilde harcıyorum. Ya zaten YouTube'dan gelecek öyle e, kazancı Allah'a çok şükür ihtiyacımız yok ama oradaki kısmı da kullanıp birçoktan buradaki Türkmen kardeşlerimize oturum evrakı yönünde yasal bir duruma geçmesine yardımcı olduğu zaman ben seviniyorum. Yani ben her zaman bunun için reklam kısmını ben bunun için kullanıyorum. Ee, yani çok şükür biz yani ben şahsen borsa işiyle uğraşıyorum. Hani devamlı zaten çoğu kişi Bitcoin'i bilir. Altcoin'leri de Evet. bilir. Ee, Evet. Türkiye'de borsa sistemi vardır. Ee, bu konuda ben çalıştığım için ekonomik bakımdan ben geliri oradan sağlıyorum. Artı avukatlık işlemleri olur ve ben avukatlık işlemlerinden ücretlerimi kazanıyorum. Ama Yok bu hani ben tarz size yok ben Ha, size yok sadece böyle yani destek kısmını anladım. Yo ben size sadece niye söyledim ki yani bizim vatandaşlarımız e, çoğu size yazıyordur da. Hani sen şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun, şöyledir, öyledir. Yani onlara bakmayın demek istedim sadece de. E, devam edin demek istiyorum. Desteğinize devam edin. Siz ne Ha, istiyorsanız yapın. Bizden e, yani şey izin var demek istiyorum ve izin sormada gerek yok demek istedim ve onların da lafına bakmayın demek istedim. Yani sadece yorumlarda yazıyordurlar. Mutlaka yazıyordur. Şöyledir, böyledir, sen para kazanıyorsun, sen şu için, sen bunun için. Anlatabiliyor muyum? Yani bu, bu kategoriler insanlar olduğu için diyorum size ki ben bilin. Hı. Hani biz söylüyoruz. Bizim bir şeyimiz yoktur. Yapın. Biz her zaman e, yani razıyız sizin desteğiniz için Murat ve bekliyoruz internetin da var böyle bir bir illa destek. Kanal aç, kaydetti. ha, ne kadar kanal açsanız da sorun yoktur. Biz e, desteğinizi bekliyoruz. İnşallah. Zaten e, yani ben o kadar çok hani iyi arayanlar da var. E, kötü olarak da arayan var. Ya diyor senin Türkmenistan vatandaşı değilsin. Sen Türkmenistan işine ilgileniyorsun. Ya bırak diyor onların meselesini neyse ne. Ya diyorum e, arkadaşım senin ülkende Rusya'nın işi oluyor. Amerika'nın işi oluyor. E, başka ülkelerin işi oluyor mu? Evet oluyor. Peki onlara kalkıp diyor musun? Ya Rusya niçin e, e, Türkmenistan'dasın diyebiliyor musun? Yok. Ya benim Özbekistan elimse Türkmenistan ayağımdır. Azerbaycan benim kalbimdir. Başka ülkeler Kırgızistan, Tacik, say say hepsi bizim bir insan vücudu gibidir. Ya insanın en basit örneği kalbi rahatsız olursa, midesi rahatsız olursa, dişi ağrısa, gözü ağrısa rahat yatabilir misin? Yatamazsın. E şimdi Azerbaycan'da sıkıntı vardı, bizim canımız yanıyordu. Türkmenistan'da sıkıntı var, canımız yanıyor. Ondan sonra Özbekistan'da sıkıntı olsa canımız yanıyor. E, Filistin'de bir sıkıntı olsa canımız yanıyor. Bunlar hepsi bizim kardeşlerimiz. Ben şunu yapamam ki gece yatağa kafamı koyduğum zaman ya e, Türkmenistan'da ac var. Bana ne mi diyeyim? O benim sonuçta e, belki DNA testini yapsam bir kol oraya gidecek. Yani bunu göz ardı edip de bana ne diyemiyorum işte. Hani e, her şey bana ne olduğu için zaten sıkıntı yaşıyoruz ama biz demesini başardığımız zaman nasıl Murdar kardeşim diyorsa biz dediği zaman ondan sonra Nuri kardeşim de biz dediği zaman e, bu şekilde gelişiyor. Hani baskı yapan var mı? Var. Bana dünya kadar mesaj atan da var. Hakaret eden de var. Daha sabah 60 oğlu bir tanesi küfürlü mesaj atmış. E, umurunda mı? Değil. Bende bir laf vardır. Hani Türklerde çok kullanılır. İt yürür, kervan yürür. Bana ne? Ne kadar küfür etse etsin ya da ne kadar hakaret ederse etsin. Umurumda değil ki. Ha isterse 10 defa kanalımı kapatsınlar. Bana ne? Tekrar açarım. Bir daha açarım. Oradaki sisteme yükleyen kişi benim zaten. Hani 10. defa e, usanmadım. 20. defa da usanmam yani. Yani ben kendi açımdan böyle düşünüyorum. Hiçbir zaman da usanmam. Tabii sizin gibi kardeşlerimizi görünce böyle azimli şekli görünce bana tembellik pek fazla gelmiyor. Allah razı olsun abi. Gerçekten Allah razı olsun. Sağ ol abi, var ol. Şu taýda men bir zada haýran galýan-da, ýagny ýagny menden soraýarlar haçan ýollar açyljak diýip. Gözüňize tüp ýa menden soraýarlar haçan Türkmenistan gül ýaly bolar. Bir pikir edip görüň oturyp bara men kim maňa sorag berýän kim indi. Ýurdy dolandyrýan kim biz kim. Hawa. Bularyň bara ýaňy bir oýanýar ukudan turýar bir edil şonlara bir beýhuşdan ýa tirregiň güýji gidensoň adam özüne gelýär waý men näme etdim diýýär şonalak bolup gezip ýörler. Men özüm haýran galýan bularyň edýän hereketlerine. Gaflat Men pikirimçe, men pikirimçe şu taýda Şatlyk Şehiýew otyr. Şondan sorasynlar hemme kişi Türkmenistanyň MHM-sem şoňa hyzmat edýän eken, konsullygam şoňa ýan eken. Ýa Şatlyk Şehiýew seni näme üçin ulanýarlar bilýäňmi? Seni ertirki gün trýapka bilýäňmi arassalamak üçin trýapkany ulanýaň, soňundan trýapkany zyňyp goýberýäň. Seni şol öz işlerini amal etmek üçin ulanýarlar. Ertirki gün seni zyňyp goýberýärler şeýdip gyra. Birinji zyňjaklaram sen näme üçin MHM-iň özi gönümel edibilenok? Sebäp diýseň ol hökümet bolup otyr. Oňa birazjyk maskirowka gerek. Ana gidip bir bendäniň e, maşgalasyndan şular ýaly wideo alyp goýýaňyz-a. Siziň eýýäm hökümet bilen bile işleşýändigiňizi görkezýär. Hökümediň siziň arkaňyzda durup haramzada işler edýändigini we hökümediň hem özüniň uje bikanun ýollara girip mafiýa ýaly hereket edýän ýollarynyň barlygyny subut edýäňiz. Konsullukda biriniň başyna bir biçäre biriniň başyna bir neme gelýär, äkidip urýarlar. Bir oglanyň e, maşyna münüp alyp gaçýarlar. Bularyň öýüne hiç kim baranok, bularyň hiç kim öýüne baranok. Hä? Kimiň öýüne barýaňyz? Ýene-de ýolundan gaýt diýýär. Milli howpsuzlyk komiteti, şu Şatlyk Şehiýewiň arka ýüzündäki oturan sizler, haramzadalar siz. Haramzada siz. Halk üçin bir zadam etmediňiz şu güne çenli. Hiç zat etmediňiz halk üçin. Diňe halkyň bar ganyny sorduňyz, halkyň puluny iýdiňiz. Diňe öz şahsy bähbitleriňiz üçin işlediňiz şo taýda. Milli howpsuzlyk komitetine iller bolmanam näme üçin girýär? Öňem ýaşyl 5 manat iýjek, ogurlajak diýip girdiňiz baryňyz. Biz ilki adamlar ilki öz aramyzdaky şulary düzetmeli. Her bir raýat öz dogan garyndaşynda milli howpsuzlykda işleýän bar bolsa, şolara aýtsyn, jaňlaşanda. Haramzada bolma, halkyň garşysyna gidip hereket etme diýiň. Birinji şolardan başlalyň. Şolar etdirýär şu zatlary. Biziň näme hak-hukukdan başga näme gözledik biz şu güne çenli? Näme hak-hukuk gözlemegem gadagan indi. Onda konstitusiýany üýtgediň. Birinji maddany üýtgediň. Türkmenistan demokratik dünýewi hukuk döwleti däl-de, diktatorlyk, awtoritar režimdir diýip üýtgediň. Bizem şoňa görä geplemäliň. Barsak geplemänjik çykyp gaýdalyň. Hä şoňa görä bizem ýaşajak ýerimizi saýlarys. Hä iň bolmanda Birleşen Milletler Guramasyna aýdarys ki, ine bular diktatorlyk döwlet eken, konstitusiýada-da ýazdylar. Bizem muny ýaly döwletde ýaşasymyz gelenok, demokratik döwletde ýaşasymyz gelýär diýip, iň bolmanda hukugymyz başga döwletlerden gözläp sygynma alyp gideris. Sen ne döwlet sen, ne ne ryba ne mýasa, näme, ne hökümetligiňem belli däl, mafiýalygyňam belli däl. Bir ne ryba ne mýasa bolup şu wagt hökümeti dolandyrjak bolýaň. Adamlaryň basyşlaryňyz ene şony subut edýär, şuňa, şuny subut edýär. Şuny subut edýär, başga zat subut edenok. Siziň haramzadalygyňyzy subut edýär. Näme üçin şu güne çenli Süleýman Tursunbaýew ýaljak oglanjyklaryň haky ýerde ýatdy? Näme üçin şolaryň haky gözlenmedi? Näme üçin şu zatlar boldy? Myrat Düşenowy näme üçin basdyňyz? Näme üçin basdyňyz? Siz demokratik döwleti aňarda durdursyňyz. Döwlet hem däl indi siz. Döwlet bolmaga-da siziň uje ukyňyz ýok, ukyňyz ýok. Bitdi ýani artyk siz bir adamlaryň pasportlaryny berip bileňzok. E, pullary konwertasiýa edip bileňzok bankyň üsti bilen. Başga-da bir giden okuwçylaryň problemalary, geliş gidişler, ha ýurt dolanyşyň, ýurt şeýdip dolandyrylýarmy? Allahdan bir sany wirus çykmyş ýa. Kapatdyňyz ülkeyi bir buçuk ýyldyr, iki ýyldyr kapatdyňyz, otyrsyňyz. E beýdip bu ülke mi dolandyrylýar gardaşym? Ýani siziň bir sadik bile ýani dolandyramazsyňyz siz. Bir çagalar bagyny dolandyryp bileňzok siz. Olar bir ülke eken. Bırakın gidin kardeşim artık yani madem dolandıramıyorsunuz defolun gidin ya. Defolun gidin. Biz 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 dolandyrjak diýemzok ha. Dolandyryp biljeklere goýuň ýurdy. Gidiň de aýdym aýdyň bolsaň, at çapdyryň, balotaň içinde pyrlanyp oýnaň, ol siziň işiňiz ondan soň. Ýöne şoňa çenli indi bir goýuň indi ýurdy bir dolandyrjaklara bir goýuň-a. Şu wagt Türkmenistanyň içinden Serkan Bey ýollar bir açylsyn, bak yemin ediyorum sizin müşteriniz çoğalır. Çünkü buradan gidecek 10 bin kişi varsa oradan gelecek 300 bin kişi var. Ülkeden çıkmak için. 300 bin kişi hazır vaziyette. Hatta 3 bin 5 bin dolarlar vermeye de hazırlar. Geçenlerde birisi bana şunu diye adam bir, bir ayal 250 milyon pul veripdir. Krasnowod Türkmen portuň üstü bilen Azerbaýjanyň üstü bilen çykartyrym seni diýip 250 milyondan para alypdyr. 3 kişiden mi 5 kişiden para almış öyle. Hem çıkartıp bilmändirler hem parasını almış. Şimdi parasını geri, geri alamıyor. Bak böyle üçkağıtçılık var. Şimdi gidip şikayet edeyim desen şikayet de edemiyorsun. Para verdin çünkü. Yani rüşvet. Ya Türkmenistan'da olsan şu an var ya seni çıkartırım deyip var ya herkesten para topla tamam mı? Seni kimse dava olamaz. Davacılığı edem olamaz. Serkan agyň var özüm diri şaýat dämi şatlyk bilen var alyş-çalyş barada bilýäňmi özem başyndan geçirdi şuny ýalak zatlary. Pul bilen iPhone telefon diýe ne diýip. Ha. Var var var. Türkmenistan'da dolandırılacak adam kalmadı demek. Herkesi çarpmış. Herkes tanıyor bunu. Türkiye'den beni buldu. Ama şöyle bir şey var. Bizde bir şey vardır. Hani yanlış anlama biraz kelime farklıdır ama bizde eceli gelen köpek cami duvarına işederler. Ee, şartlık da bula bula ya Türkiye'de adam mı bitti ya? Bula bula beni buluyorsun. Ondan sonra e, yok tanımadım diyor. Sonra diyor ya tanıdım. E, sonra diyor ya diyor Türkmenistan'da gençleri orada dolandırıyor. Sonra ardından dedi orada bir tane Türkiye'de bir tane Türkmen bayan var. E, şöyle oldu böyle oldu. En sonda zaten bunu e, merkeze çağırıyorlar. Bu Türkmenist e, Türkiye'dekiler demiş ya demişler Türkiye'de bir tane Serkan diye birini dolandırmışlar. Demiş hani bu işi artık kapatın diye baskı yapmışlar oraya. Bunu alıyorlar onu üç gün içeri. Bir sorguya çekiyorlar. Orada yok demiş. Bu sefer ne demiş biliyor musun? Hani önceden benim adıma çalışıyor diyordu. Şimdi diyor ki Türkmenistan'ı satanların yanında onlara bilgi gönderdiği için ben bu adamı bu yüzden dolandırdım. Ya yalanın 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 hiçbiri birbirine bağlantısı kuramıyoruz. Ya. Ya peki demiş sen ağzınla itiraf etmişsin. Yani bir de bari ağzıyla itiraf etmeseydi orada suçu çıkmazdı da. Ağzıyla da itiraf ediyor. Diyor ki ben çaldım diyor. Yani kısaca çarptım. Ya arkadaş başka Türkmen bul çarp. Sen gidip benim gibi adamı çarpıyorsun. Sonra işin içerisinden çıkamıyorsun. Ondan sonra başlıyorlar işte e, tamam biz parasını ödeyelim de sen bu işten vazgeç. Ya dedim iki dünya yani ay yere insin dedim. Güneş de onun yerine koyun dedim. Ben bu davamdan vazgeçmem dedim. Dedim Türkmenistan'dan çıksın gitsin dedim o. Tamam mı? Ondan sonra ben davamdan vazgeçerim. Zaten ondan sonra e, YouTube kanalıma şikayetler yağmış. Ondan sonra zaten de kapattılar. Sıkıntı yok. Aynı bilgi yine var. Yine yüklemeye devam. Onun iç yüzünü söylemeye devam edeceğim. Ama işin üzen tarafı ne biliyor musunuz? Hani her şey ortada. Belki sizlerin de elinde deliller var, bilgiler var. Hani insan görüyor onları. Mesela Nuri gösteriyor, Murat gösteriyor. Ondan sonra ama yok diyor. Yine şüpheyle baş, bakıyorlar ve diyorlar ki ha şatlık ve şatlık gibileri haklıdır. Hmm. Yani üzüldüğümüz konu bu ama inşallah o şartların taraftarlar da Ya bazı insanlarımızın IQ seviyesi ba- bayağı düşük ya. Bazılarının gerçekten düşük. Yani bunlar dolandırılmaya da müstahaklar bazıları. Gerçekten ya biraz oturup bakıyorsun adamın yaptığı baştan sona iftira zaten. Yalan, töhmet, iftira. Yine de gelip şonun kanalı bilen şonunla işleşen adamlar zaten pis pisi tapar su pesi deyip bir sözümüz var bizim. Pis pisi bulur ancak. Niye bizi bulamıyor bu adamlar? Niye e, misal için şunu destekleyen maksat tükeniyesidir. O bir tane Gülşat Rozieva yeni çıkan Kamil Canoğlu isminde çıkıyorlar işte e, onlarla beraber gruplar. Çünkü bunlar hepsi pis. Guvanç Pehlivanov diye bir, bir tane şerefsiz var zaten o İzmir'de koyun bakan çoban. Gelmişler bunlar yani düştükleri halde oturup biraz ağlaması lazım. Bak son zamanlarda Türkmenistan'da neler oluyor biliyor musunuz? 7. sınıf, 8. sınıf kızlar doğum yapıyor. Doğum, doğum. Doğum yapıyor. Bu hale gelmişsiniz. Çocuklarınızı göremiyorsunuz. Hala da çok güzel şeyimiz var, ülkemiz var. Çok güzel ülkemiz var. Ya ülkede zaten sıkıntı yok. Bunu yönetenlerde sıkıntı var zaten. Yani bizim derdimiz zaten ülkeyle değil, bizim derdimiz yöneticilerle. Öňem aýtdym, häzirem aýtýan. Türkmenistany hökümetini dolandyrýan bir sanak e, birinji hökümet geçdi. Ol ikinji hökümet ya dolandyryp bilen o eken diýip aýryp çalşyp ýene birini almak çok mu zor ya arkadaşlar? Yani bunu bunu kafa basmayacak kadar bu kadar mı kalın kafalı insanlarımız var yani? Ya hükümet diyenin nedir biliyor musun hükümet? Gelir hiç olmazsa demokrasi olsa sandıklarda adalet olsa sandık zamanı halka yaranacak böyle. İşte bu Türkiye'de de aynı değil mi? Sandık zamanı geliyor, millete yaranmak için elinden geleni yapıyorlar. Niye? Çünkü oyunu alayım, desteğini alayım diyorlar. Ya bizde o da yok ya. Bizde o da yok. Yani sandık zamanı geliyor gelsin de işte hiç olmazsa bize bir şeyler yapsın. O da yok ya. Dört yılda bir kere hadi bizim sözümüzü dinlesin. Yok. Adam baştan biliyor zaten %97 alacağını baştan biliyor. Ben sana söyleyeyim bir dahaki seçim olursa eğer bu millet buna itiraz etmezse %97 ile gene seçim kazanacak. Abi %96 demiyorum bak %97 diyorum. Bu kadar %97 hani bazı araştırma e, şeyler var ya seçim sonuçları anket şeylerini yapan on, onun gibi ben oturduğum yerden söyleyeyim. %97 gene alır. Gene alır. Hadi %96 bile değil ha. %97. Bu kadar nokta vuruş yapayım yani. Çünkü %97 e, ta geçen zamanlardan beri böyle. Şimdi bunu bilen birisi olarak vatandaşlar artık sandığa ses, e, sandıklara, saylawlara, seçimlere iyi çıkmasanız indiki önümüzdeki olacak saylawlarda iyi çıkmasanız bu hükümet sizi hiç hasanım dinlemeye. Hiç hasanım dinlemeye. Tamam bunun önküleri bırakın. Bunun önküleri geçti gitti. Bunun önküleri bizim çıkmadı. Bizem barsagam barmasagam şol öz adamsyny saýlaýar diýdik. Indi agzybirlik emele getirip sandıklara eýe çykyp sandyklary gorap seçimde hiç olmazsa bir görüşsek. Hiç olmazsa şonu umut ediyorum. Yani 2024'e kadar inşallah uyanırsınız diye düşünüyorum. Uyuyanlar için söylüyorum bunu. Çok şükür uyuya, oyananlar çok. Ama hala da uyuyanlar da var. Ya siyaset benim işim değil. Siyaset zaten şunu sen, şunu seni Türkiye'de işledip görün. Senin Türkiye gelmene sebep olan. Senin kösenip görmene sebep olan. Maşkalandan ayıran. Ayalın bile söğüşen olsan sen şu siyaset günahkar sana. Çağalan görülmeyen olsan siyaset günahkar. Çok güzel yaşıyorsan da siyaset günah sebepli. Neyse. Nuri men söz berseň de bir zat aýdasym, ýagny şu oýanmadyklar üçin, oýanmak bile islemeýänler üçin aýdasym gelýär-de. Pikir edip görüň watandaşlar, bir sanak ýutuber, şahsyýeti näbelli adam öýüňize baryp soraga çekýär, ýagny ondan mundan sorag jogap alyşýar, pikir edip görüň. Eger şol adamyň edýän işi hakykat bolsa näme üçin Türkmenistan döwletiniň Watan habarlarynda görkezip bilmeýärler? Ine oýanmadyklar gowja seljerip görüň ýutuber Watan habarlary ine seljerip görüň ara tapawutyny. Eger şo ýutuberiň şahsyýeti näbelli adamyň, wezipesi näbelli adamyň soraga çekmekligi, ony kamera alyp ýaýynlamaklygy biziň döwletimiz bar-a, biziň döwletimiz bir bir sany ýutuberemi galdy. Ýa şahsyýeti näbelli bir giden agzyndan bok dökýänem galdy. Eger pikir edip görüň şular ýalak adamlar şular ýaly äheňde söz sözleýän bolsa onda biziň organ işgärlerimiz nähili hereket edýändir. Pikir edip görüň siz şony. Döwlet kimiň elinde diýip özüňize sorag berip görüň oýanmadyk bolsaň eý ýutubera galan bolsa nälek bolduka diýip bir özüňize sorag berip görýäňizmi? Şonuň goýýan wideo roliklerindaki aýdylýan sözlere ynanýaňyz? Ýyllar boýun bu taýda bizler derdimizi görkezip delillendirip aýdyp otykamyz şo sözler gulagyňyzda beýniňizde galmaýan bolsaňyz wara bilemok sizler tirýegiň tüssesinde boglup ýaşaýaňyzmy haýsy asyrda haýsy ýurtda ýaşaýaňyz men haýran galýan oturyp özüm haýran galýan. Bu aýal maşgala çykyp söz sözlän bolýar. Eger bu aýal maşgalanyň köküni söküni derňeseň seljerseň bir bok gömdüligi bardyr munam häzir. Bir bok gömdüligi ýok adam dek gezen dok gezer diýýär. Ol adam näme üçin dek gezenok? Näme üçin dek düzgün gezenok diýip gürleýär. Elbetde bir aýajynyň batanja ýeri bardyr oňa. Şonuň üçin ikiýana pataklaýandyr. Bolmasa oturardy, oturan aýal doganlarymyz kän-ä. Içinden doga-dileg edip, Allajan ýollar açylar, açylaýdyr-da diýip oturanlaram otyr ana, ölenog-a. A bu çykyp bize akyl satmana çalyşýar. Bir pikir edip görüň, näme üçin? Pikir etmäň bu zatlar boş goýulýarmyka diýip. Eger bize garşy söz sözleýän adamyň bizem oňa garşy, bizem derňeýändiris, boş oturamyzok bizlerem. Dogry diýýäň. Goşulýan. Ve vatandaşlar siz hem şoňa üns beriň. Ha Muratçım sözünü kestim de sana bir ya. soru sorayım. Ee, abi, onda devam ederiz. Ya ben neyi merak ediyorum biliyor musun? Bak Türkmenistan'ın yeraltı zenginlikleri oldukça fazla değil mi? Hani e, hesaplasam belki Katar olursunuz, Dubai olursunuz ya da Aynen. Türkmenlerin hiçbirinin Türkmenistan'dan çıkmasına gerek kalmaz. Evinde oturur. Belki Türkler gider orada çalışır. Hani öyle bir durum söyleyeyim. Hani bu durumu bildikleri halde halk biliyor mu acaba? Hani Murat'cığım sen anlat istersen sırayla anlatın bana. A, abi benim bildiğim kadarıyla yani biri e, bir birçoğu değil hepsi de biliyor da bilmezden geliyorlar. Yani kendini böyle salak moduna sokuyorlar diyeyim de. Ama birçoğu da harbiden de gerçekten de e, o kadar IQ'su düşük ki onu bilmiyorlar. Yani var var öyle kategorisi var. İki seçeneği var. Var bileni var, var gerçekten sahiden bilmeyenler var. Ve birçoğuyla biz işte burada bu savaş bu e, bizim şu andaki e, savaşımız da bununla gidiyor. Birçoğu işte bilmeyen geliyor. E, aha Nur'un TikTok şey e, şeylerde canlı efirlerinde, canlı yayınlarında e, geliyorlar önce sövüyorlar, önce işte hakaretli yağdırıyorlar. Sonra anlatıyoruz, anlatıyoruz, sonra anlıyorlar. Aa, bazıları var tahrik etmek için, işte gelip e, şey yapmak için, kavga çıkarmak için, aralarını bozuşturmak için, böyle benzin dökmek için anlatabiliyor muyum? Sırf biliyor, onun kafası basıyor ama onun niyeti kötü. O, o tarz, o kategoride insanlarımız da var. Yani bu, bu, bu sefer ne oluyor? İşte ikisi çatışıyor. Bu sefer ortada e, kime güveneceğini bilmiyor. Bilmeyen kime güveneceğini seçemiyor bu sefer. İki, ortada kalıyor. Yani o kadar bir seviyemiz düşük şu anda abi. Yani ne diyeyim ki? Gerçekten de e, ben şu andaki halimize gerçekten üzülüyorum. Harbiden üzülüyorum yani şu andaki halimize. Ama yine de umidim var. Düzelecek. Biz böyle konuşa konuşa, anlata anlata eğer sizin de yani Türk kardeşlerimize yardımı olup ve bilen insanlar anlata anlata ve biz dinlet yani dinleyen insanlarımızı çoğaltabilirsek ve onlar da bizi inşallah dinlerse ve onların desteğiyle bu iş olacağına eminim. E, onlara bağlı. Bizim vatanımızın, halkımızın insanlarına bağlı. Bu öyle yani. Ya. Benim benim söyleyeceklerim bu kadar. Ya, Nuri sen ne düşünüyorsun peki bu konuda? Hani bu kadar zenginlik varken e, neden bu haldeler? Ya bizimkileri işte e, bağımsızlık aldığımızdan beri iyileşmeyi 2010-12 senesinde biraz gördüler. 2010-12 senesinde gördüler. İşte biraz zenginlik, baylık nedir gördüler. E ondan sonra bizimkilerin kendi nemesi olmadı. Yani şu şu arada biraz zenginlerimiz oluştu. Sonra baktılar herhalde bu zenginler bize zarar verecek. Teker teker bu zenginlerin hepsini batırdılar. Bir tanesi de mesela benim de çok iyi bir işim vardı. İki tane otobüsüm kirada çalışıyordu. Bir tane Hilux pikapym kirada çalışıyordu. Aylık nereden baksan 6 bin 7 bin dolarlar gelirim vardı yani. Düşünsenize. Bunların hepsini ne yaptılar? Zaten bir maaş 500 e, bin dolarlarda geziyorduk biz. Yani 3500 manat maaşsa 1000 e, bin dolar eder banka kuruyla. Hala da o banka kuru gerçeği duruyor ama e, geçerliliği yok. Ben mesela o 3500 manatken dolar 3500 manatım 1000 dolarken ben 4500 5000 manat kazanıyordum. Yani 1000 dolardan fazladır. Şu an gelmişiz 400 dolara bile muhtaç hale getirmişler. Ve ben demişim ki kardeşim çalışmayacağım. 300 dolara 400 dolara kendimi kullandırtmayacağım. Çalışmayacağım arkadaş. Bitti. Ölüyorsam öleceğim. Ne halim varsa göreceğim. Bak Allah var rızkı veren odur dedim. Verir bir yerden çıkar bir şeyler olur dedim. Ama çalışmayacağım. Yeter dedim yani. Bu inanç bizim Türkmenlerimizde yok. Yok bu inanç. İşten çıkarsam ölürüm. Ya hele elbette çıkarsan oturursan hiçbir şey yapmadan öl ama sen savaşırsan yani karşı hamle yaparsan bu işlere vakit ayırırsan sana da birileri sahip çıkar muhakkak. Yok ben işten çıksam ağaç ölürüm. Bu bizim hükümettekilerin de şeysi o. Yurt dışındakilerin de şeysi o. Çalışıyorlar çalışıyorlar 5 bin doları 10 bin doları bu olur olmadık şeylerde de bir de kaptırıyorlar. Bak kaptırıyorlar. Bu da olmuyor mu? Oluyor. Türkmenistan'da hele hele şu an çok oluyor böyle şeyler. Parayı gönderiyorsun oradan işte yurt dışına çıkacağım diye az önce söyledim. Adamın 5 bin dolarını 4 bin dolarını alıyor. Sonra parayı da geri vermiyor. Çıkartamıyor da pasaport çıkartacağım diye alıyor yapamıyor. Bir şey oluyor alıyor. Yani bunun gibi maşenlik çok şu an bizim Türkmenlerin başında. Yani demek istediğim biraz daha şu hükümeti, sistemayı düzeltmenin uğruna girseler, birazcık girseler emin olun şu Türkiye'de, Türkmenistan'da şu anki sıkıntılarla çalışıp da kazanacağı 10 yıllık parayı Türkmenistan düzelse bir yılda kazanacaklar belki. Bir yılda. 10 yılda kazanacağı parayı bir yılda kazanacaklar. Çünkü öyle bir zenginlik var ki bu zenginlik bizi Dubai'yi bırak, Katar'ı bırak onlardan çok daha çünkü ben Dubai'nin ekonomisini biliyorum. Dubai'nin ekonomisine %30 katkısı e, pardon %5 katkı yapıyor petrol. %5. %5'lik bir katkısı var bitti. Bizim petrolün doğalgazın katkısı %60'larda 70'lerde geziyor zaten. Yani onların esas kazancı geliri e, turizmden, turistlerden kazanıyorlar. Ve bu bankalardaki servisler var ya bu para aktarmalar, servisler e, bu servislerde insanlara yapılan servislerden kazanıyorlar daha çok. Bizim Türkmenistan'da bu bankaların e, yani öyle bir sistem oturtsan emin ol ülkenin milyarlarca dolar geliri var yıllık geliri. Milyarlarca dolar. Yani bu kişi başı milli gelir olarak bakarsak Türkiye'de bilmiyorum 7 bin dolar mı ne Türkiye'nin ne kadardı? Türkiye'nin Yani o 7 bin civarlarda dolara diye geçti. biliyorum. 9 bin dolara yaklaştı ama 9 bin dolarda son falan. zamanlarda düşmüştür olabilir. Evet dolar yükseldiği için. Yani Hı hı. işte o civarlarda. Emin ol Türkmenistan'ın şu, e, şu an gösterdikleri milli gelir zaten 20 bin dolarda geziyor. Ama bu azalttıkları halde. Ben size şunu söyleyeyim 40 bin 50 bin dolardan yukarıda Türkmenistan'ın milli geliri. Yani zaten nüfus nüfusa göre de çıkar bu milli gelir. Nüfus ne ki? 6 milyon. 6 milyon. Yani 40 bin 50 bin dolarlara çıkıyor bizim milli gelir. Kişi başı milli gelir. Bunu işte küçülttükleri halde böyle işte kazancımız düşükmüş gibi gösterdikleri halde 20 bin dolar bu. Normalde biz 30-40 bin 50 bin dolarlar ki 50 kişi başı milli gelirler 40 bin 50 bin dolarlarla çok e, reformsal e, kalkınma yapılabilir. Yani bizim mesela köylerde şu an kanalizasyon yok. Telefon her yerde yok. Telefon, internet her yerde yok. Doğalgaz her yerde yok. Elektrik her yerde yok. Azıcık bir rüzgar olsa, şemal olsa yap, yapılıyor. Türkmenistan'ın demesi. Toğ, ötçe. Birazcık da Türkmençe de aydalayım da Türkmenler hem var çünkü. Hmm. Seher bir tok sözü toğ ötçe. Yine, yine 20 bin dolar milli girdecisi olan hükümetin halkının yaşayan günü. Ne için? Yürüte diyorlar işte. Bir bunu oyan aymasın o bunca baylı bulur bilseler her bizi tütmüyd ederler deyip gizlep saklap halkı aç, aç susuz edip şunun size reva görüyorlar. Yine de gelmişsiniz aranızda bazı mallar affedersiniz bu Tukenya gibi şey gibi mallar Ekonomiden E harfinden haberi olmayan kişiler bizi tankit ediyor. Ya arkadaşlar haýyş hemmäňizden vatandaşlar. Şu adamlar Marsda ýaşanok, siziň araňyzda ýaşaýar. Öz araňyzda bir gepleşik, diskussiýa geçirişip bir düzeldiň-ä, bir düşündiriş geçiň-ä. Eger men arman töweregimde däl, töweregimde bolsa 2 sagat, 3 sagat ýanymda oturyp bir kellesine düşündirip iň bolmanda şoň düşünjesini açardym. Ýani açylmaýan bolsa. Juda açylmasa öňüne ot taşlaryn iň soňunda. Ýani eý dost, men-ä düşündirilmedim, öňüne ot taşlap gaýtdym. Şuny iý diýip. Ýani birazjyk düşündiriň, daş töweregiňizden başlaň, meň pikirimçe, daş töweregiňizden başlaň. Çünki biziň halkyň oýanmagy birek-birege bagly. Bir de Serkan abi şöyle bir sorun da var ki Jogap. Finansal finansal eğitim e, bizde bilenler de var. Ama şöyle bir durum var ki e, ortada hep rüşvetlik sistemi olduğu için, yani rüşvet sistemi olduğu için ve onlar da artık cahilleşmiş. Yani öğrenen insanlar da cahilleşmiş. Çünkü niye kolay para var diye. Ama e, aslında aslında hani e, sizde de şu Türkiye'de de görüyorum hani eleştiri her yerde olur. Çünkü insan eleştirmeden yaşayamıyor. Yani eleştiri vardır ama benim görüşüm şu anda Türkiye olsun, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olsun. Burada yani insana bir şey koyulmuş. Kat yani şey en alt seviye koyulmuş. Yani askeri ücret diye bir şey konulmuş. O da nasıl çıkarıyorlar? İşte hesaplıyorlar. Bir ayda bir insan en minimum şekilde nasıl yaşayabilir? Ne kadar paraya yaşayabilir? Onu hesap yapıyorlar ve onu koyuyorlar ve gerçekten de onu veriyorlar ki ve insan isterse yani bütçesini kısıtlayarak yaşarsa yaşayabilir. Ve bunu da koyuyorlar ama eleştiriyorlar o ayrı bir mevzu. Bizde oy da yok. Düşünebiliyor musun? O da yok. Yani o en cüzi bir miktar da yoktur. Düşünebiliyor musun? Yani finansal e, eğitim, finansal düşünce sıfırdır. Sıfır. Düşünebiliyor musun? Yani inanılmaz derece düşüktür. Ve düşün ve biz bunu eleştiriyoruz. Birçok vatandaşlarımız bize ne diyor ki? Siz diyor savaş çıkarmak istiyorsunuz diyor. Yani savaş istiyorsunuz. Suriye gibi olmak istiyorsunuz. Ya biz öyle bir şey istemiyoruz arkadaşım ya. Biz istiyoruz normal Türkiye gibi, normal işte Avrupa gibi, normal işte diğer ülkeler gibi yaşamak istiyoruz. Yani en düşük seviye bir maaş vermesini istiyoruz dediğimiz halde bize kendi vatandaşlarımız bize saldırıyorlar ya. Düşünebiliyor musun? Bu da onların yani düşünce seviyesi düşük olduğunu da anlıyoruz. Ama biz konuşurken de bizi dinlemek de istemiyorlar birçoğu. Bir de ona da canım sıkılıyor. Biz anlatıyoruz, canımızla anlatıyoruz, anlamak da istemiyorlar. Evet, biz, bir de işte, sokakta gördükleri zaman kaçıyorlar. Yani böyle bir şey de var ha. Bizi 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 var ya ya şatlık şekifi görseniz kucaklarsınız yemin ederim ya. Öyle bir öyle bir yani, arentro arentrofkanıza mitirdiniz yani bence. Ha, ya biraz insanlar yani destek olmayı ne demek olduğunu biliyorsunuz herhalde ya. Biz yani bizimle bizimle bir selamlaşmayı şey yapmayı şey görmeyin ya adamlar tip tip böyle yüzümüze bakıyor sanki e, nasıl diyeyim Interpol'dan aranan adamı görmüş de e, yanından geçerken bakıyor. Korkuyor bazıları da. Hay Allah'ım ya. Hat, hatta bir ne, ne oldu biliyor musunuz? Bir tane Türk'le Türkmen bayan evlenecekti. Neyse geldiler buraya. E, bayan ne diyor biliyor musunuz? Ya Serkan Bey ben seni tanıyorum ama hani benim bilgilerimi şatlığa vermezsin değil mi? Ya dedim sen ya dedim evlenip mesut olun. Allah e, bir yastıkta kocasın da ben senin yani neyim var ki neyini vereyim, kime ne vereyim? Hani öyle bir şey gülüştük tabii ki de. Tabii bayan tanıyor ben de yıllardır hep oturum yapar da. Ee, tabii öyle bir komedi olmuştu aklıma o geldi. Bilgilerimi ya. E, verir misin diye de. Valla Nuri bugün çok sessiz ya. Hiç Nuri'den e, tık yok herhalde canımı sıkkın. Bir Gökçay içeyim. Soruya da cevap versem olur mu bende ya? Olmuyor mu? Tabii tabii. O yüzden sana attım topu hemen. Hmm, tamam. Türkmence konuş anlıyorum merak etme. Evet. Gepleş ya da. Türkmenlerde bir söz vardır. Yani daşı cäjek, içi möjek diýerler. Biziňkilerem daşyndan cäjek bolup görünýändir her bir kişä, ýöne içine girseň möjekdir. Ýakyp gowuryp barýandyr. Sebäbi bilşiňiz ýaly aýdypdyrlar, o götü kül üstünde, göwni Kap dagynda gezýär diýýär. Bizler. Türkmenistanyň içinde çet ýerlerden ýer paýlanýar, gidýäs, alýas, sebäbi kör günümize kaýyl bizler. Öldürmeseler bolýar. Öldürenoklaram, güldürenoklaram. Gidýäs, gaz, tok, elektrik, uçotçik, hemme zady özümiz çekýäs. Suw, ähli zady özümiz edýäs. Mugt diýýärler, ýöne pikir edip görüň, özümiz edýäs ähli zady. Sim agaç, tok, kabel, gaz. Eý, güjük, ýalanmy? Ýalanmy, Gaýa, ýalanmy? Bak sen bir garaş entek, gara men saňa gara bajyňy görkezjek saňa tek ýurda baraýyn men saňa. Düşünýäňmi, güjük? Şatgül. Bu Alihan diye şatlyk Sen mı näme bağlanmış? gürleýin o? Şatgül geldi Şatgül. Çykarma da o. Ya, Zaten o seret küfürden başka bir hakykat şey zady bilmiyor. aýtsaň, seret diňläň bir zat aýdaýyn size. Hakykat zady aýtsaň da ot bolup Şatlyk basylýandyr. Ot bolup basylýandyr. Pikir edip görüň. Ya bak, Hakykat zady aýdyberseň ot Onun- bolup basylýar. Ot Onuň bolup medeniýeti şu. ýanýar, jaýyr jaýyr. Seret, adam haçan geplemäne söz tapmasa, ancak ne yapar? Küfür eder. İşte şunu ýaly gelip küfür Bakın etmäge söz diňläň. eder. Ine bir zat öwrendim da men. Geliň aýdalyň biz ýalan sözleýäs diýeliň. Geliň aýdalyň onda hakykaty görkezen birini tapalyň bize sökmeýän. Pikir edip görüň ine aňy ösmedikler ýagny oýanyp ýetişmedikler bir zada syn edip görüň. Gel aýdalyň men ýalan sözleýär diýeliň. Oba ýerlerde, çet ýerlerde gaz, tok, elektrik, simaga tymsyrmatyr, gaz çepesini özüňiz çekýäňiz. Syn edip, gowja ed, derňäp göräýiň çet ýerlerden. Şony, şony derňäp gör. Eger siz şony subut ediň, gazsyz oturanlaram bar gerek bolsa Türkmenistanyň içinde gazsyz, toksuz oturanlaram bar. Bar, bar. Sebäbi men bu bu adamlaryň aýtdy diýdisine ynanamok. Men özüm ýaşaýan şu taýda. Men özüm ýaşaýan. Meniň özüm Türkmenistanda ýaşaýan, men özüm şu taýda ýaşap 2 ýyl boldy, näme üçin geldiň diýip menden sorap, näme sebäpden geldiň? Ýagny bizler hantamaçylyk, gulçulyk üçin geldik, iş üçin geldik. Emma bir zady pikir et, biz geldik, türk kardaşlarymyz şu wagt kyn durumda ýaşaýar, kyn. Bizler arzan işleýär, biz sebäpli bunlar iş tapanok. Bizler bu taýda pikir edip görüň işlerini alýas ekonomi iýýäs içýäs bizler bizler. Biz ýabançy üzüm bularam kötü durumda bizem bu taýda-da islänoklar. Pikir edip görüň. Sebäbi Şonda da Direlişim gepiňi böldüm ýöne şonda da şonda da ýene de Allah razy olsun Recep Tayyip Erdogandan ýene de Allah razy olsun diýek Bolýa da kim näme diýýä ony men boş berýän. Ýene-de şu elini açýa musulman kardeşlerine. Şu bize-de türkmenlere de açdygy ýaly. Eýleki häzirki şumat görüşiň afganlary da, e, suriýelilere de açdygy ýaly ýene-de açýa. Näme üçin? Ýene-de şolam düşünýä. Biz gan kardeş taryha seredende. Düşünýäňmi? Ýene-de näme? Biz bärde türklerem elini ýene-de uzadýa islese seret eger sen häzir oturyp pikir edip gör şu ssenariýany düşünip gör eger bizim Türkmenistan demokratiýa bolan bolsa eger türkler bize gelen bolsa şun ýaly türkmenler ýaly köpelen bolsa biz şular bilen oňuşyp bilmezdik hatda şulary elimizden gelse belkem kowardyk şu häzirki düşünjemiz bilen häzirki düşünjemiz bilen Häzir indi ösen düşün biziň iminni häzir bärde efirdekiler däl-de, iminni öňki düşünjeli adamlarymyzy diýjek bolýan. Şolar şony kowardy. Näme üçin? Biz aç galdyk. Biz indi pul tapyp bilemizok. E gitsinler bular. Ýöne türk doganlarymyz muny bärde häzirem diýenoklar, dirilişim. Sen hem şuny aýdyp bilersiň. Sen özüň işläp ýören ýeriňde saňa türk doganlarymyz saňa sen git, sen islämizok falan filan diýip bir gürrüň eşitdiňmi? Şonam gürrüň ber. Diýmeýärler bize Hudaýa şükürler bolsun. Bilýär, ýagny taryhyny bilen adam adamy söýen adam, taryhyny bilmeýän adam adamy ýigrenýän adam. Bilseňiz türkler, türkmenler, ýagny bir söz aýdyn size, türk men. Bir pikir edip görüň, türk men. Ýagny türk, türkmen, hemmämizem kardaş Osmanly Oguz han döwründen, ýagny taryhyny bilen adam, adamy söýen adam. Eger biz maýmyndan dörän bolsak, onda bizler birek-birege elbetde hormat goýmazdyk bizler. Emma biz how indiden gelip otyrsa. A bizler gan kardaş diýip şu topraklaryň ählisi türkmen topraklary, türk topraklaryň hemmämizem barymyzam bir. Ýöne biziň biraz düşünjämiz pes gelýär, biziňki hasam ýöne köp kişä garanda biziň bizem şu wagt öwrenip barýas köp zady. Ha bu arada Serkan Bey sizden bir bazı şey danışmanlıkla ilgili sorular da soralım ki milletler e, arkadaşlarımız bilgilensinler. E, bu Şeyden beri e, vizelerle ilgili şeyler var mı? Bir değişmeler var mı? Gelişmeler var mı? Bir de son zamanlarda sanki yabancılarla ilgili bir yeni düzenlemeler bir şeyler varmış gibi değil mi? Yani biraz daha millet olarak da Türk yani Türkiye Cumhuriyeti olarak da biraz ben bunu görüyorum. Çünkü sosyal medyada şunda buna çok denk geliyor. Yani ben şunun için soruyorum ki yani bu Türkmenistanlı yüz binlerce vatandaş var Türkiye'de. 700 bin, 800 bin. Bunlar buraya şimdi yerleştiler. Kendi vatanıymış gibi yerleştiler, oturdular. Gitmeyi de düşünmüyorlar. Yani biz bunu niye diyoruz? Ya arkadaşlar artık memleketimiz düzeltelim de orada yaşayalım anlamında söylüyorum. Tamam Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye'de de bizim ikinci vatanımız da. Yani kendi vatanımıza hiç gitmek istemeyenlerin sayısının çok olduğunu biliyorum ve son zamanlarda e, artık Türkiye'deki vatandaşların, Türk vatandaşlarının da rahatsızlıklarını görüyoruz. Biz de görüyoruz. Yani artık işte Özbekistan, Kırgızistan, falanistan diye e, videolar da çıkıyor. Artık diyor herkes burada e, yani Afganistan gelmeye başladı. Ona da rahatsızlık var. Yani bu tür şeyler var mı sizin şeyinizden bir, bir gelişme söyleyeceğiniz şeyler var mı? Şimdi e, size şöyle bir örnek vereyim. Hani o e, görüntüler ben de izledim. Hani bazıları çıkıyor işte Türkmenistan'da falan sayıp duruyorlar ya. Ya. Şimdi bir örnek size şöyle vereyim. Şimdi e, ben şatlık denilen üçkağıtçıyla sıkıntı yaşadım diye ben şimdi kalkıp da e, Türkmenistan'ın tüm herkesin tek kefeye koymuyorum. Yani Türklerin arasında çıkıyor mu? Evet. Ama örnek veriyorum e, 80 milyonluk bir Türkiye nüfusun içinde 3 kişi 5 kişi Türkmenistan içerisinde şatlık gibi 3-5 tane kişinin e, sinek olarak düşünün. Vızıldaması diğerlerine bir anlam ifade etmiyor. E, açık ve net söylüyorum, bakın. E, siyah insanlar Arabıdır, Rus da hiç fark etmez. Kaçak olduğunu gördükleri zaman polisler hemen köşeye alıyor. Ama bir Türkmen pasaportunu göstererek kaçaksa tamam kardeşim sen git diyor. Hani burada tolerans çok tanıyorlar. En basit örneği veriyorum. Bütün herkese e, kapalıyken giriş çıkışlar yasakken yani çıktığın zaman deport oluyorsun. Türkiye Evet. giriş yapılmıyor. Ama Türkmenlerde öyle bir şey yok. Türkmenlerde 2020 ve 2021'de kaçak kalmış olanlara tolerans yapıldı. Yani git başka ülkeye gel diyor. Hatta 2020 yılında af çıktı. Ee, yani Türkmenler daha çok yararlandı. Diğer ülke vatandaşları o kadar yoktu ama %90 Türkmenler yararlandı ve yasal duruma geçti. Ha, çok eski pasaportlar var. Adam 15 sene önce gelmiş, 20 sene önce gelmiş. Elindeki pasaporta SS zamanı yani belki ben o pasaportu hayatımda ilk kez görüyorum. Ee, ve burada evlenmiş. Çocuğa karışmış. 3 tane çocuğu var. Ee, 60 yaşında, 50 yaşında yani artık emekli olma yaşına gelmiş. E diyor biz burada nasıl e, kalabiliriz? Yani ne yapıyor? E, bir sefer sığınma durumuna başvuruyor ve aile Evet. durumuna geçiyor. Yani. Ha, Türkiye Türkmenler için biraz tolerans tanıyor. Ee, tabii Ama ki diğer kal- kalıcı vatandaşlara- da kalıcı da oturmaman lazım. Yani sonuçta memleketine bir ge- geri dönmen lazım. Yani biraz vatandaşlar şu Türk Türkiye'deki Türkmenlere söylüyorum. Ya bizim vatanımız mı yok da arkadaşlar 800 bin kişi, 1 milyona yakın kişi burada. Ya arkadaşlar düzeltelim de öyle yaşayalım. Öyle yaşayalım gidelim arkadaşlar. Yani bu ne için öz vatanında şah olun, şah olun neme, Özgür yurtta Mısır'da şah olanın öz yurdunda geday olupdurlar. Biz eğer şu taylarda şey edip galyp ýörse, galyp oturýas. Bizim çağalarymyzam şey ýdymyzdan gelýär, olaram gelýär, olaram gelýär. Neticede sen pasportyň problemi, onuň problemi. Ha bir şey soracağım. 2020'de Mart'tan sonrakiler için af yaptılar. Ee, giriş çıkış yapabilirler. Ondan önce kaçak duruma düşenler ne yapacak şimdi? E, ondan öncekiler ne yazık ki yine giriş çıkış yapamıyor ve Çıktığı Ee, zaman giriş genelde- yapamıyor değil mi? aynen aynen. E, çünkü kanun en fazla 2 yıla kadar izin verdi onlara. Normalde diğer vatandaşlar gibi tutmuş olsalar onlar da aynı şekilde e, deport olacaklar ama e, şu an için öyle bir tolerans var. Ya, devam da gördün mü? ediyor. 2020 ýylyň Martyndan öň gaçak durma ýagdaýa düşen bolsaň, köne pasportly bolsaň ha bir düşnükli. Şondan öň gaçak ýagdaýa düşen bolsaň, sen wizaňy doldup bilen ok, sen daşary ýurda gidýän, ýygyňa gelip bilen ok. Yani gidýän, ýygyňa gelip bilen ok. Onun bärdäkilere tolerans etdiler. Nämemiş şu pandemiýa sebäpli samolyot ýok zat diýip etdiler onu. Häzir şu ýollar açylsyn. Gene bence o tolerans biter değil mi? Yakaladıkları zaman postalarlar bence. E, tabii ki. Şimdi Türkmenistan kabul etmediği için hani Türkmen halkı da burada bir e, mağduriyet yaşamasın diye bir tolerans var. Ama e, deport olanların %90'dan mesela Dubai'ye gidenler var. Deport vuruluyor. 2019-2018 kaçakları. E, bir sefer öğrenci vizesi üzerinden e, tekrar girişleri sağlanıyor. Hani Türkiye'ye üç sebepten özel izinle giriş yapılıyor. Bir öğrenci vizesi, çalışma izni vizesi, evlilik izni. Ya da Türkiye'de bir iş kuracaksan konsolosluktan özel izin aldığın zaman deportun kalkıyor. Ceza paranı ödemişsen ya da ödemediysen Türkiye girişte ödüyorsun. Yani bu dört sebepten dolayı e, özel izin veriyor Türkmenlere. Eğer ki deport olmuşsa. Ya. E, neyse vatandaşlar yani ertir kun ağlaman. Men dokumentim ne edip ötmeli, men näme etmeli. Şu bizine hak hukuk gözleýärse biz şuň üçin gözleýär. Biz aýtdyk geçenlerde de aýtdyk. Men maňa WhatsApp'dan ulaşyň. Men e, WhatsApp'dan men size neme deýin. Hatda şu taýk nomerimi ýazaýyn. 0552 598 09 81. Yani şu taýdan ulaşyň ki men size anketi uğradoýyn diýdim. Şu anketan esasynda da e, siz uğradyň neme halkara hukuk goraýjy guramalara uğradyň. Anketa var. Şol anketan esasynda da bir Türkmenistan hökümetine basyş yapacak bolýar. Türkmenistana gitmezden pasportlary konsulluk, ilçihanalar üpjün edip bersin diýip. Şu wagt köne pasportly binlerce vatandaş var biliyor musunuz Serkan Bey? Hatta käbirleriniň pasportam yok, ýitiripdir. Zagran pasportyny bir ýerde aldyryp, aldyrdypdyr ya da öňki işlän ýer alýar. Soňra o öňki işlän ýerem başga bir ýere taşyndy diýe pasportyň yok diýe. Gidip şikayet edeyim dese pasaportum yok diye gene korkuyor. Ya ne hale geldik anasını satayım ya. Vallahi ne hale geldik ya. Bu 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 mu bizim mertebemiz bu mu yani? Bu kadar mıyız? Nur aga men bir zat goşaýyn. Seret aga. Goş goş. Diňleň, şu wagt İstanbulda konsula baryp bilmän Ankaranyň konsulyna gidýärler. Onam ýatdan çykarma İstanbulda konsula baryp ne o taý neme erbetmişin Ankarada konsulda rahatmyşyn. Şo taý gidýärler adamlar pul çykaryp. Hä. Siz şo wagtda pikir edip gördüňizmi? Sebäbi iki sany konsulsta bar. Türkiýäniň içinde biri Ankarada, birem İstanbulda. İstanbuldaky ne gördüler? Biri pasolstvo, biri konsulstvo. Yani pasol Ay ýagny şomy şunda sebäbi biz bularyň barlygyny bilemzok. Biz bu adamlaryň işleýäninem, barlygyna bilemzok. Bular göze görünmeýän gezýärler. Haýsy birini gördüňiz YouTube'da men konsulyň işgäri, geliň adamlar kömek ediň diýeni. Haýsy birini gördüňiz? Ya men şu güne deňeç göremok. Yo nesip bolsa şu İstanbul konsullukdakylaryň birinem oturtmaýas şu taýda oturan ýerinde. Görüberis, görüberis. Agyrsyna çydasalar müň ýaşasyn. Ýöne şu savcılığa şikayet yapıldı geçen olaylarla ilgili. Biz biz e, o haksız yere tutuklananlar da ayrıyeten şikayet ediyoruz. E, konsolosluğu ve orta, ortadaki e, Bakırköy şey Yeşilköy polis karakolu var. Onlarla beraber bizim kimliklerimizi onlara tepside sunan onlarla da ilgili bir savcılığa suç duyurusunda bulunuyoruz inşallah. Çünkü kimliklerimizin gizli kalması gerekirken oraya gelen yani düşünsene ben bir konsolosluğu tenkit etmeye geliyorum ve sen polis karakolu olarak bu vatandaşları yakalıyorsun kimliklerini oraya gönderiyorsun. İşte bunlar seni şikayet etmeye geldi diye. Yani nerede var sen bir, bir kere kişi, kişisel e, kimliklerin gizlenmesi diye bir kanun var. Yani bunun paylaşmaman gerekirken niye paylaşıyorsun? Kaldı ki sen onu paylaşmasan onlar sana suç duyurusunda bulunamaz ki. Onlar bu, bu şekilde bize suç duyurusunda bulunsunlar diye bizim kimlikler servis ediliyor. Biz bunu Süleyman Soylu'ya, Sayın Süleyman Soylu İçişleri Bakanlığı'na kadar e, şey yaptık, aradık, söyledik. İnşallah bunların e, devamı var. E, e, emniyet bence Türkiye Cumhuriyeti'nin emniyeti olması lazım. Konsolosluğun em, em, emniyeti olmaması lazım. Maalesef e, bizim konsolosluk şerefsizler gidiyorlar önüne gelene para veriyorlar, önüne yatıyorlar. Bu şekilde de e, bozuyorlar. Gittiği her yeri bozuyorlar. Türkmenistan'daki sistemi buralarda da uygulamaya çalışıyorlar. Bunların işte suç duyurusunda bulunacağız. Hepsini zaten e, aklımızı arayacağız, devam edeceğiz. Neyse vatandaşlar hemmeňize minnetdar köp sag boluň. Şatlyk Şehiýewiňem e, nemesini çalaja porsu porsulugyny gördüňiz. Porsuja ýüzüni öňem aýdyp geçdik. E, girdiler, çykdylar. Alihan nik girdi olun. TikTok'da da bir Alihan vardy, şolam şo bolmaly diýmek. Alihan adynda bir e, neme bar bolsa, e, bilip goýuň. Zoom'da. Neyse, hemmäňize minnetdar, köp sag boluň. Burada ýaýyny kapatalym arkadaşlar, çok da uzun. Görgürler adyny üýtgedip girsinler adyny. Adyny üýtgedip girsinler. Žalka gynanýan ýöne bara, gynanýan. Sebäbi sadaka padaka edilende çagyrylmaýan hojalyklaram bolýar obada bilýäňmi? Hmm. Goşulma. Ay, elbetde şondan mysal alaýyň. Sebäbi geçmişde mysal alyp geljege gadam basyň. Şonda utarsyňyz. Bir zada ynanmaň ýöne size pul berjek, ýene etjek, Türkmenistana gitmek üçin bilet berjek diýip biziň garşymyza goýsalaram siz utulýansyňyz. Hiç pikir etmäň. Pikir etmäň utulýansyňyz. Bilediňizi berjek, Türkmenistana rahat gidip bilersiňiz. Plan edip bilersiňiz diýerler, ýagny bu bilýänsiňiz, balykçylar muňa ökde bolmaly, balyk tutmana gidende krçoga ýaglyja buzaw dakmalydygyny. Hoş sag boluň, görüşýänçä. Hawa, hoş sag boluň hemmäňize indiki sapar şular ýalak edip WhatsAppdan habarlaşyň link ugradýan şo link esasynda-da sizem efire gelip öz pikirleriňizi aýdyp bilýäňiz. Zoomyň Zoomy birazjyk öwreniň muň üçin Zoomda ekrany ýapyp diňe sesiňiz çykar ýalak edip gelibilýänsiňiz onam öwreniň. Biram ýaňky Alyhan ýaly serediň ine. Şyhyýew ýaly haramzadalar birinji girip bilýär. Görýäňizmi watandaşlar, siz ýaman passiw. Birazjyk ösüň. Şyhyýew ýalylar eýýäm seret efire adyny gizläp gelip menem şol şo däldir diýip aldym, şolam şo bolup çykdy. Ýa watandaşlar birazjyk bir Aktiwnost bolaýyň sizem bara birazjyk bolaýyň. Geliň dagy alaýyn gefirek alaýyn. Ýüzüňizi ýapyň ýöne eger neme çekinýän bolsaňyz. Tagam aktiwist bolsaňyz ýüzüňiz açyk gelýäňiz ynha Myrat ba, Direliş ba. Serkan abim zaten be. Ýani efire gatnaşyň, gatnaşyňyzy e, peseltmäň. Köp sag boluň hemmäňize. TikTokda efir açjak gel. Ýok, watandaşlar TikTogym men gowy işlänok. 5 gün soň türkmençilik kanalym açylýar. Nesip bolsa şoňa çenli Ýa belki düzelse bilemok türkmençilikdenem açarys. Köp sag boluň hemmäňize minnetdar. Çok sag bolun Serkan abi, Myrat Razakow, e, Direliş hemmäňize minnetdar. Köp Menem, sag boluň. menem öz adyma köp köp sag boluň aýdýan. Serkan abi çok çok teşekkür ederim. Memnun oldum Sag ol Muratjym. gerçekten. Bir ara İleride görüşelim gene hiç fırsat olmuyor. gene görüşürüz. Eyvallah. Evet evet. Aynen öyle abi. Çok teşekkür ederim abi. Hadi Hopun herkese iyi da geceler. iyi geceler. Sag bolun, sag.